Salam. Gowmya edeňiz? Arman. Otursunmy? Yayınlar, iyi yayınlar, sağ olun. Bakalım yayın donuyor mu, donmuyor mu? İnternetimem tuğuluma. Sonku doğru düzelen ýaly da. Sesim gelýärmi? Dugaw şükür. Hiç ses çıkmadıklar var, çıkmaz mı ka? Hiç ses çıkmadıklar. Gelin efire. Sesi çıkmadıklar, täzeler gelsin, täzeler. Cennet user 4553. Hoş geldiniz size. Efirlerde hiç sesiniz çıkmadı. Gelin pikir alşalyň. Gowum jan sağlıklaňyz, armaňda. Arasynda özüme açaýyn, efir diýdim. Gow Hudaýa şükür gow. Şuň biri ile gepleşdim, näme diýe. Näme üçin diýdim? Firma komentariýa diýip. Salam Nuraga. Salam, gowum. Fayda siz Doğru. nerede? Musunuz? Canınız sağ mı ağam? Sesiniz geliyor ağa. Nuraga? Oturýan üçin, işte ýalla. Ama ben sizi bir de Dusya'nı bir aydır takip eden Dusya'ya yalvara beni hiç esir almadı. En son siz dediniz şu an tazeler gelsin dediniz. Onun için ben size bağlandım. Ses yok diye. Almen nemeni bir mun olmasa. Eşitesiniz mi Nuraga? Nasıl sesin? Benim sesim geliyor ama durdum da şu an. Vallahi şey yaptıysan fayda. Son men sesimem gelen o internetimem. Canok telefonun internetinden girmeli bolýan. Innan var. Ha. İşte şunu demek istedim. Ben sizlere bakarsak üniversiteye Hava. şunun peşinde demek oldu da tokalar neredeleğini sormak için çok uğraştım ama kimse cevap vermedi. Değil mi? Ne olurlar? Yok özelden yazsanız sadece okumarlarsa yaxşı bolar da siz bilen bir de Dusa Escobar'dı ayrı görüşsek. Tamam. Takibe bastım seni. Aha. Bir de Dusa bilen özelden gelseniz aydın Sido her zaman sana yazdı. Bir de yayına girmek istedi. Alın de ona bir Kadıköy'de vatandaş milleti. aha. Kasımpaşa Mahalle. Meltem Sokak No 15. Size zahmet olmasa Nurhan'a özelden bir yazıp koyarsanız adresi hayır sizden. Tamam. İnternet koduk vatandaşlar Ayımız kofyamız var. Tamam. Çayınız kaftanız önemli ve canınız sağ olsa yeterli. Böyle. Gelin hemen bir ağzamızı olun. Derneğin ağzası olun. Tamam. Bakmam Nurhan'a bakmam barcak nasip olsa. Böyle. Tamam. Gelin dostum. Zat Aydan'a tek sokak azapları yapı dernekte yüz yüze gelseniz de. Burada lan sağ olun. Nesli'ye salam. Olan Kaman işte. Rahmet sağ olun.
Hem şun gidecek ha, hayret bir şey yana. Ses geliyor mu? Selamünaleyküm. Ben geldim, ses geldi. Şu sana var ya da aşağılara var ya mı? İnce ova pamuğu mu? Geldi diye. Abi hayret ediyorum ya bu e, men efir açsam men küçün yalı ola yalayı hayran alayım alayım. Sana Ben takmış kafayı Nuri. abi Herkes. çıkmayın ya, oturun biriniz ya, hiç çıkmayın abi. Değil mi? Ya efire yine girin almatam men etetim uçacak kolpa var ha. Bu niye böyle men efir açsam men küçün yalı ola yalı. TikTok'un diktatörü o ördün ya. Vallahi billahi ya. Ya men ketimi neme alıp koydular ka. Ne diye siz tanıma programının üstüyle men ketimi otomatikmen blow atarlar. Susturacak kolyalar seni Nuri, susturacak kolyalar. Susmayacağım ya. Hayret bir şeysiniz ha. Susmayacağım. E, Düşün ama o hayran hala şey yani öğretmen var, telefonun internetinden yürüyen. Telefonun internetinden yürüyen, internetinden tiyirlen bu. Ya Nuri geçen tanıştıkmaz geçen bu konuşuyorsun ya. Ay gelip keşke öğrenmeseniz var ya, beni yönetiyetim yapacak kurtulurlardı yani. Hastayan hadret kadar sizin. Doğru. Yine ben gururun hep kurdum. Şol Çercoğlu Brawl'un su getirdi nemede derneğe. O zaman 19 litre. Ay geldi tanıştım da Alamayın. sesinden o Türkmenonu bildim de. Tanıştık ettik golün yüzünün önüne şu taytına şeyle şaram ma vatandaşı şaram şeyle. O zaman beni tanıdın mı dedim, on yok dedi. Bir tanımanlar gören o görgülü dinle iş. Bizim Stayda şeyle şaram o ne amolu dedim, ona var ya oğlum dedi, motorun üstünde motorlu. Kakıp bir kaçıp gitti dedi. Yani bir maşin kakıp durmanı. Kaçıp gitti dedi. Anha ne bizim düşen günümüz da. Bir de ağır işler, kıyın işler, bir de sadece kâvr yerler var ya, işler tapmak ya da bu adımlı. Hakikaten hem Türkmenistan'a iş tapanok, bärem işler tapanok. Stayda. Bilem şu derece gel bilyat, eğer aksariyetin rolünü bu yerine etirsek, etmeli için vakti edip dursak, bilem şu derece gel bilyat. Yönü nem filmi birden ha iş tapmak görüyor. 5 milyon 6 milyonu beriyanına 6 milyon. O 6 milyonun sen alım gücü o hiç öyle. Ne işlerle bir gücüm yeten o. Yani 5-6 milyon ile yaşama mümkünler şu an biliyorum. Şunun dokumenti bolmağın için jalvam edip bilen del de Nuri. Ne o? Kaçıp O giden bolsa. dün yine bir yaşlılık geldi derine. Yaşlılık geldi. İşe giriptir. 10 yaşından sonra 10 yaşından sonra yani yaşlılığın üstünden bir tonluk bir zat kaçıptır. Kaçanla da şu eline ayağına değdirmeyi karar. Neticede yankı yaşlılığın 10 yaşından sonra ballikça giriptir da. Yağmur işten 10 yaşın ne ya? Hmm. Değerli diye aşaktın. Keskin değerli. Be. Niye etmeleyim ne? Duranı ben şey elim artık görün. Üçün Böyle ama. terzinden yak bolmasa. O günlük elime kovalayamay. Hancar okuyan Hancar. Nem için men sesim gow der. Yok, Yerden normal git. ya. Ses gow der. Ukawa tuya diye. Gow ne diye. Inni geliyem ha bolya. Gelim alayın ondan. Yere donsam yan kıyaşılığın men ayttım. Hasan bolu bu akadidim geçen yıl noyavrda bolu diye. Geçen yıl noyavrda bolon zady gurrun veriye yan kıyaşılığı. Sonun verem Previyaska atnadım diye, onu atnadım, bunu atnadım diye, eýdip diye aýdym 1 milyard, 1,5 milyard eýdip sowdum diye müň mäşelleri. Nämetse bolar diýdi. Geline de ýanky suratlarym bar, o doktoryň raporlarym bar, bir giden zat bar. Biriň dernegimiň adwokaty bar watandaşlar. Şoň bilen tanıştyrdym, şoň adresini berdim. Gitti şoňa advokata da aýtdym. Näçe näme bolsa maňa da aýdyň, habar ediň diýdim. Nälik näme rasgody kän bolsa diýdim, dernek bilen dernek üstü bilen diýdim. Muň rasgodyny bizem çekişerli diýdim ýöne. Kömek ediň şoňa diýdim, bolýa diýdi.
Soňa gitdi, ýöne soň täze edenok menem adwokatna soramak ýazmanyr, şuun barmaly bolan. Yani netijede ay 10 ay üstünden 11 ay geçipdir daha. Oňa ýödem näme dipdirlerdi? Şol tenşiket alandan soň şonu bir hepdelep ardan balnisa gözläben balnisa ýerleşdirmäňdir oň ýeti başlygy. Bir hepdelep. Goýan bir hepdelep ýanky o balnisa bu balnisa äkidip gad edip muzlumam ýa-da Nur arzan bayınsa değil. Bayınsa yerleştiren wagtyň nerede oldu? İş yerde oldu. Patronuňu suda çekip bilerler. Nemesi olmasa, sigortası olmasa. Şondan korkup kaçandır o. Ha. Yo bolup biler sebäp diýsem hakykatdan ham şonu ýaly nemet wa. Yani Belini bilip kestirsen hem nerede kestirdin de sordular da iş nemede. garaz o taýyk ýazdylar taýam men öýümde boldy diýip ýazdylar. Şey diýip bana. Ni adwokata gönükdirdüm men. Ýöne özüne de aýtdym ýa şollyydym. Sen şuny içinde garaşasyň, şuny içinde diýip kabul edipsiň. Ya güne özümizde dälmä diýdim. Yani ne bir hakym gözläpsiň. Bular ýaly bolsaň diýdim. Türkler hem oturup seredýär. Yani bu Türkler däl, köp başlyklary hem oturup hem ýerde de şeýle bulara hakym gözlemäne bilen o kenýärler da. Onsoň bu netijesinde inniki gelene mulan otuýelýär, soňky gelene mulan otuýelýär olar. Dogrymy? Yani ulandyr özüňizi, öwreşdirmäň sizem hakyňyzy gözläň, ýeneňizi gözläň diýdim. Özüm bar, menden hem uly ýaşuly. Nuri bizde bir neme var. Panelçe var. Satsan kazyol yine neme şikayet etsen kazyol. Şoň ýaly panelçede bolan üçin şoň ýaly. İş yerde Yok olsa, da iş yerde olsa barıp bayınsa açsan iş yerde olsa onu satan ýaly bolýar da. zaмкает интернет diýär, bratan näme? Zaмкает jam şu adam atanaşyr men internet. Yok. Maňa bu bolýar-da köplenç bar, ikimiz bir-birimizi destegem efirde oturanlar eşitmän bolýar. Mene hayran şu internetim var, men bilen düşman bolsuny. Tamam ýere emme normal diýär, bolýar. Zaмкает edenok. Ay garaz şuny oturup bir pikir etdim adam. Her kim bilen gürleşýän bolun, şu kelläme gelen nemeni tutnama, gaty güýçli tutnama kelle gelen zat da gepleşip otursak. Meni şunu efirden ýetireň diýdim soňundan kelle gelen soň. Näme diýär? Ne biziň işleýän işlemede iň köp bildirilýän aýplamanyň biri näme? Biz näme üçin pul üçin etýänmişiz, şeýlerämi? Derdim. Şu kynçylyklara garşy gelip, dünýalak ýani öz ýurdun hökümetiňi tankit etmegem ol her kimiň başarjagy iş däl. Şoňa da garşy gelip, döz gelip, eger şu bolsa da şoň özü eýen pul üçin etmeýändiň gorkaýar watan. Sanna hemme kişiň görüp duran ýok, Gülýaly ýurdumyz we emmedat Gülýaly o çyram ýok, no odam ýok diýip gördi. Ana eýen pul üçin gepläp bilýän, ana şoňa diýip eýen pul üçin edip bilýär şu zat. Eyle gelýär da. Yani sen hemmedat Gülýaly ýurdumyz şeýle beýle dedim kemçilik ýok ýa. Yani yekecek İngiltere'de da tap bolýar. Mesele yok. Ýewropada da tap bolýar şonu. Amerikada da tap bolýar şonu. Hem ýurtda da tap bolýar. Sen Türkmenistan ýaly ýurtdan yekece ýalgyş tapmaýan bolsaň, halkyň garşysyna gürleýän bolsaň diýmek, seni ýam satlyk, seni ýam sen üçin edýäniň ol. Efirde edýänlere, bir-de garşy edýänlere diýýärler, adyny aýdyp oturýar. Bismillah. Men fikirimçe eni hiç açan näde? Assalamualaikum abi. Aleyküm, unutmasanız bu näde? Allah näle özüň goýma. Ýaşy Hudaý şükür. Bu näde da? İş görüşür Allah. Armada işler bile. Bar bolun, sağ bolun. Hey, dün bir tane Odur Sultan Tagarman şeyinden girdim. Bir tane yaşlı diyor Türkmenistan Onat öyle böyle diyor. Onat olsa 56 yaşındamış. Ne varmış onda burada ona?
Şoda, soň özi ýem tutnama, sen ýem şaýk. Gezmäne gel, beýlik turistler ýaly. Dogrymy? Gülýäli urdumyz bolsa biz gelmäne gezmäne gel. Ova da ya kakam var. Kakam 56 yaşında. Kakam torunlarını gezdirip aktıklarını dize oturuyor. Ama 56 yaşındasın, ne var burada? Memleketin iyi olsa. Nuri sesin gitti. Ya. Naushnik'te misin değil mi? Şimdi geldim. Be. Hayran alay min näme diýjegim bilemok. Bu iyi bağlantı diýip durýar adam ýok orada. Ses yok diye. Vay anasını ya. Sen girip çıksana Gelemez. teyze. Şimdi Şu an geldim. geliyor mu tanışlar? Geldim. Gelmiş ya. Ya Allah'ını seversen TikTok ya benimle uğraşmayın ya. Ya da artık Türk Telekom mudur, Turkcell midir, artık hanginizle uğraşıyorsanız ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Uğraşmayın benimle. Durmayacağım yani. Yeter ya. Nasıl satayım? Şimdi geliyor diye. Gülýal bolsa berde näme işleýärler diye. Dogry aýdýaňyz. Gülýal bolsa näme işleýärler kardeşim? Diňji almana gelin ya. Turist bolup gelin. Bu Antalyalarda, Bodrumlarda diňji alyp görün ýeriňizden. Men diňji alyp görnýdi video urat. Biz şonu göreli. Näme üçin biz şu gepleşikleri edelik şonla. Dogrymy? Hayran alaýmal ho bolýan zatlar bizi bilinkilen. Ýene bir näme Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlar görüwem görmezçilikden gelýärler ha. Yani binamuslygyň maňar başyda şol binamuslygyň. Tagam biz şunu nädik geldik bilýän merdan? Biz şunu şeýdik geldik. Şol biziň öňümizde düşýän intelligensiýa bar. Aýdymçy, sunugy işgäri, ýazyjy, şahyry, ondan soň satiriklenme, beýaşlenme, şolaň hemmesi biziň hakkymyz üçin göreşen bolsady, biz şu aşuuna gelmeliler. Emelek bilen poşolok görüşdi vatandaşlar. Şoň üçin ekrandan ýitip gitdi şol. Emelek bilen poşolok değişmeler, äheňler bilen anha ýaşlar gadyada motordy, on planlar alyp gitdi. O näme motordy, molumlar gadyada motordy, onu plan ýurda alyp gitdi, näme diýip değişip şo wagtçyň öňüni aljak bolup durlar. Ýöne oňa ne halk düşünüpdir, ne oň ýydynyň halk gidipdir. Şu adam şol. Şu göreşýänden Hem köp zadaydık gitti. owo, nuruşk adam şeýle. Yani kisan aýmaljak adamlar ýöne şolaň ýydynyň halk gitmedi. Indi şu adam şel. Eger sen şu işleri edip oturanyň ýydynyň halk gitmese, ýene bir zat ütkär öýdüp umydygar bolup oturmak gerek. Halk gitmeli, halk. Hemmeti bir tarafa gitmeli, bir tarafa seyretmeli. Akış safar var. Indi çıktıdan yalaka oluyor. Owo. Aýtma solam. Näme Lexus Prada'jyk minip gör. We elitkada ýaşap gör. Owo näme üçin garşylyk görkezsin ki, dogrymy? Näme üçin garşylyk görkezsin? Meret Reşidov hakynda näme pikir? Şol Reşit Reşidov değil, Reşit Meredov bol. Reşit Meredowyň delta görnüşi Halkın göz yaşı tuttu. Koronavirüs tunu näme diýerler, onu halkyň göz ýaşymy tutdy, ahamy tutdy, näme tutdy onu. İlahi adalet diye de bir şey var vatandaşlar. İlahi adalet. Yani Allah tarafından adalet yerine duruşmalar täwir zatlardy. O gazanyň milyard dolar gazanyň diýerler. Nikime peýdaň var? Şu demiň sanap kislorodun aşagyna eger ýatan bolsaň. Yani o pulun peýdasy ýok sana. Akidip biljek zadyňam ýok. Niýeme şu hayran galýan, niýeme ya milyon milyar dolarlar pul niýeme şeýle adamlar näme diýip bilýär. Şu ile mehtaz olmazok derecede gadan ýan bolsaň, eklenjiň alyp maşgalaňa mekleýän bolsaň, şonun artmazyk niýeme gerek o? Şonun artmazyk. Nur benim kelleme bir zat geldi. Eğer hakikaten şu koronavirüs bolan bolsa, onu öldürmeden çıkarmazlar onu oradan. Karantina sokup liçene edip yanlışıyla urup koyverdiler. Assalamu alaikum. Wa aleykum selam. Watan oğlu ne eliyadiler, unutma.
Ol Ay şükür dayı barmagyny uğru yetip gittin. bar. Yok eşi kaptalan o sulaymata ne efir ettiren o aha öyle sesin gitti yok. Ya bunun şeydi de Raşit Meredip hakkında Vefa Hacıyev o da Servisler Ministrliğiyle görüşme yaptı. Näme diýdi? Senelik izine gitti diýdi. Yani yıllık izinde diýdi. Ha, Otpuskada yani. otkoda diye. Ho. Doğru. Ay onu olsa kevelen yatanam bolsa otko diýerlerden hem hiç kime hiç sada aýtmadylar bolmanam. Yani Ho. Bugün birden ulan hükümetinden seyrettim de o nemäniň SNG yurtlary hemen o nemeleriň Daşary işler ministri görüşdi Awganistan hakynda. awa. Şo ýerde Kazakystanyň saytynda açıklama yapılıpdyr. Birim nämenkide iki ýerde açıklama yapılıpdyr. Yani Türkmenistanyňkyda ýokdy Raşit Meredip nemede senelik izinde. Hmm. Bir Özü Hacıyev gidipdir yol mi başa gidenmiş. Her näme bolanda da ölümlü dünyada ýaşaýar. Yok Şu o dünya bahanadır. adalet. O bahanadır. Vaýňa mitdiýe, garyňa mitdiýe, paşaňa mitdiýe, kime bolsaň. Bu taýsa adalet näme de bolsa. Yani her kime O. deň. Ay mene şonu owdan depede görmek yaman gowy islertmeý. Hmm. Raşit Meredip. Belki şu taýda bolaýdyr. Benim pikirimçe onu ovadan tepeye uğratmak angsady işler çünkü Türkmen başkanın vaktinde hem İçişler Bakanı'ydı. Dışişler mi artık İçişler mi? Yok. Servisler ministrinin ornwasary Bu dönemde hem şonyalı o dönem hem şonyalı. O adam kolay kolay onu içeri atıp Yok. bilmedi. Artık arkasından kanatan güç varsa Merdan, sana burada da yin. Bu indi insan kısırını bilen adam bul adam da bunu ne yapıyor seni bilen nokta. Son yekeze galan adam bul Sonda adam. kadar yok kadar. Şimdi koronavirüs sırasında bir almasın ne bilen. Ýöne hakyky köp zat bilýär bu adamyny men pikirimçe pensiýa çykyp goýulmajaklaryny bilýär. Bu son adam da bu. Hem mısırını bilen adam insan adam da bu. Raşit Meredip diýe Türkiýede Moýkoda iş bermeli. Men diýär Sultan Süleymana galdy bu dünýä diýär. No, hiç kime galmady. Öwül peýgamberimize galmady. Başga kime galdyny? Galjak bolsa şoňa galmaly. Ya bir zat da o arkadaşlar, vatandaşlar bilem häzirem şo pul üçin işläp dursa, ýöne häzirlikçe men pikirimçe birinji maksatymyz iş bolmaly. İşlemeli biz. Ýöne birinji maksadymyz iş bolmaly. Birinji maksadymyz ýurdu düýetmek, ne adalatly sistemany gurmak. Bolmasa bu işin näme bar ya? Yani diňe aşak bar ya, diňe aşak. O ýurt dagatdy, näme çek bolýaňyz, ýurt galdym. Hani şu ýol açaňda da gitmejek äkidi bilen okşan Türkmenistana gitmejek. Näme üçin? Baraňda näme bar diýe her kim. Nur Ama şo minni ýurt. başka bir burada da ydyndan. Raýatlar bar bir giden. Bir jumut Nur. Gatwormada sözün kesinde bir jumut. Şu wagtynda halka düşündürüş işini geçip oturamada näçe wagt boldy? Bir yarım yıl oldu. Yani Bravo. aktif 6 aydır. Bunu haçan açıl devam edebilir. Ya bu Haçan açı devam edelim. bu atı sellem näme olur mu? Kara haçan açı devam ederdimiz de mesela halk indi geplemeye başladı. O biraz devam edenden sonucu bir üst kademeye ilerlep gidevermeli. Revolüsiýan görnüşleri kanam. Revolüsiýany nähil etsen edebilýän, nähil eýle edemedibilýän, ganly saýkap, ýene öwremedibilýän, awo hiç ile ziýansyz, halka ziýansyz parahat ýol bilen edebilýän. Bu esasy halkyň şoňa karar bermesi lazım. Yani şonu nähil ýagdaýda biz etsek Yok. Yanlış düşündüm. Yanlış düşündüm Nuri. Hani şo bir neme çıkýan, şo belli bir adam çıkyp belli bir nemeydi o tirtany täzelerden ýokmy ya bu bir de hiç bir ýanynda sana bilir ýakynlaş duýan adam ýokmy çykjak täzeleri ýokmy? Tuvalym her kim açyp binni özleri açyp edip maňa gedegen beren oklar tuvalymy. Baram ha. Öker. Olar ýany bolsa begendim hasan görsem Merdan var, men var ya böyle tanaglyca adamlar çıkyp seniň ýaýyna anyşylyr söhbet edip oturdy. Täzeleri ýokmy diýjek. Yok, evet. Ne kâvirler yok mu diye sayına men
şuň men öýme diýişim ýaly 2 sanak ýene şonu ýaly çärje bolup Türkmen oglan bir zat getirdi, bir zakad edemde bolun. Tanamadylar. Görmeýänler hemken, görmeýänler. Hiç ýyl şu zatlara wapşe wagtlaram ýok, görmäne wagtlaram ýok. Ýöne oturup gepleşdim birazjyk, wagtym boldy, pursatum boldy. Tanıştım, töweleme goğulunlar eken düşünje, sady hemmeler gün edil aktivistlinkiden tapawdy ýok. Aktivist näme pikirse edil şonu ýaly. Ýöne ýadirlikçe gezip ýörler işi bilen, günü bilen, güdörany bilen hawa tak ortada bir ýörüň diýenem ýok, ýörüň diýip bir etjek bolýanam ýok hawa. Çağırış edilýär, bir ýerleri çağırış edilýär, ýöne o çağırışdan şuna çenli yani konsulluk her wagt konsulluk öňü ýa-ýene boldy da. Yani birazcık Türkmenistan'a baranna aň düşünjeleri ýa üýtgänligini bilýän, öňki ýaly neme bolmaýan. Ferit öň nähiletdi, inem birini kösäp duran olsa da, mysal üçin aýdaly tamojnik birini gyýgyryp duran olsa da, hemmeki seredip duran halk wady öň. Inni şo bolmajyny men sana garantiýa berýän, 100% garantiýa berýän. Inni birini gyýyryp durka, kaptalından koşup kaptalından sen näme gyýyrýan o diýip şoňa gollap berip ýa agzy birleşýän men 100% ynanýan. Şola mullu kan başar. Aýne de bagna o da işni Türkmeniň şu wagda sen diýen sözü dämi şol? Kenilsin de men kenilmesini isleýändim. Şo diýer Kenilsin Mural Garhum geljek bolýar maňa näme gönderme ötür Mural Garhum. Efere yer berem. Şu wagda alay nidim bolyn çykyp dursaň ýene. Bor men çykaýyn. Bolýar. Mural Garhum maray bor. Bolýar, alay. Yani şola mullu kan öňüdüşlik watandaşlar. Hiç kim düşünürip bilmeýär onuň ziyanlydygyny ýa-da şu wagda çenli hakykatdan hem Türkmeniň ikiň birini alsaň, men şunu ýaly etýän bolyn seredip durlar, ay bu goşulşan, o zat tip näýilik bildirýärdiler. Nuri, ben bugün bir video gördüm. Hmm. Leyle 1980 var ya. O bir video edipdir. Gürlesen aktivist, gürlemesen bolmaz diye. Adamın halkın ağzını yapıp bilmeýäňiz diye. Men o tarafam değil, bu tarafam değil diye. Men halk diye, men aktivist değil diye. Türkmenistan'da diye adamlar ölüp dur diyor. Koronavirüs var diye. Hemmeze de aydıp duruptu. Şimdi öňsüz atlar yoktu. Menem aktivist ýaly watandaşlar, menem raýat, menem halk. Muralam hoş geldin. Doğru. Hoş bulduk, hoş bulduk. Näle gowmuzda da gutaryn diýdim näini birin, tonteş birin gowşutgan, öňüze de geçip bolan aktörleme ýaňy derdinizden. Neme da şo ene şu halk diýip oturýar, halkymyzyň aslynda bar, halkymyzyň agzy birliginden mesele ýok. Ýene şu halk agzy bir däl diýip manipulasiýa edýärler da her türlü. Doğru. Şeyde Değerli alet görkezek bolýarlar. Gaty doğru agzy aýdýar. bir däl görkezek bolýarlar. Sebäbi esasy ýekaja bir problemamyz bar, şeýle pikirlenip görsek da, ählimiz daşar ýurtdakylaryň ýurdun içinde galan enemiz, atamız, doganymız, uyamız, gyzymız, jigimiz, oglumuz, bala çağımız, başgalarymız bar. Ýagny diýjek bolýanym ýurdun içinde rejimiň eline el yeter ýagdaýda bolan zalojnikler bar. Biziň ýakynlarymyzyň. Biziň ýakynlarymyz şu wagt olaryň eline zalojnik. Ana sen çykdyň, men çykdym, 10 çykdy, 100 adam çykdy, 200 adam çykdy, benim beýlekler çekini oty. Çıkıp gürleýänlerem şoňa gaharet gürleýine çykdyň, gürlediň, näme gazandyň, ne tohumyňa, tijiňe azar ýetirdiň diýe da. Şolaram şo bala çagasyna tohum tijine azar ýetermi ka diýip oýlaýan. Bildiler menki ýani listi meni özüm şoňa jogap berýän, ýekejege gelmediler men gapymdan kalkyp. Ýok, Ýöne bir wotimin. Adam ýok barjak geldi fisio. Geçen ýyl ýadyma düşýär, mart, aprel aýydy, hani ýaňy çykyp başlanan wagtym ejem janetdi. Videodan gürläp oty. Indi oglu bilen ejesi näme gürleşe hemme mälim zat. Men videoda görüp otyn, ejem özüni alyp baryp otursa bir hili. Tolgunrak, nemeler gürleýär bilen şo kamerany tutduran adama kamerany öwürşäň diýdim. Onuň agzyna gelenden aýtdym, käýmedim, zat etmedim da. Eger şo egni pagonly adam duran bolsa arkaňdan şol bir pikirlense näme saňa diýän diýdim. Sen diýdim, bugün meni ýoga dursun diýdim. Tirgejek sana geler ýatdan çykarma diýdim. Sebäbi biz
baş götürdük, şolarga näme dogrudygyny aýtdyk diýdim, sen hem eşitdiň diýdim. Sen şu zady eşitdiň diýip ekire biz gürlänler ýokadarlar diýdim. Bir günem gezek sana geler diýdim. Gassapxana giren, sene gassapxana eltersiň bizi diýdim. Gören adam hökmünde, eşten adam hökmünde seni ýene gaýtalamagy mümkin. Uju potensialny terrorist hasabyna geçýän senem kellesine pikir girdi. Gezek size de geler dedim. Hiç birinizi ayamazlar dedim. Sen eşten adamı, eden adam bilen eşten adamı bir ediyorlar. Hökümetin içindekilerim gollanyp mümkin diýen men pikirimçe özüm 90% diýäň men wara. Hökümetin içindekiler gollanır. Indi seret biz bir yolunu uğrunu tapıp yurda amala sesin gitti. aşmaskı etmeli mi? Ona baskı etmeli mi? Başka bir yorumları mesela Germaniýanyň doktorlary çykyş edýär diýenkide yurdundaky halkyny alada etmeýän prawitelstwanyň edýän hereketini genotsit bilen deň diýerler. Hakiki. Hani kendi milletinin näme katliamını yaşap otyr şu wagtda. Elimizden gelýän zatken şu wagt gönü ýörek gidermeli, öýe garap bizi tutjak adam ýok. Gitme diýjek adamam ýok. Sen gelip bilmerdiň, seni girizmerin diýip biljek adamam ýok. Onu biz üýşüp hani massa bolup köpçülik bolup ýören ýagdaýymyzda zaten biz bütün dünýä flash habar bolýar semmesinde de. O massa ana geçen ýyl Özbegistanlylar şolar kim aýtdy? Biz Orsetden Moskwaga gitjekdik. Hiç kime daýdynak? Ýöne dünýä habarlaryna çykdylar, durdular Gazakstanyň graniçasyna ýatdylar pandemiýa wagty. Bardylar öýlerine. Bardylar öýlerine telewizorda çykardylar, adam etdiler şolar kim? Bole biziň bardaky situasiýa has başgaça. Köpçülik bolup üýşüp şu taýdan ýörep bilsek, operasyonly kolичество adam indi plan bu adam ya plan milyon adam diýme şu köpçülik gören wagtynda zaten biz häzirden mesele men çıkayın mı? Ha? Gelecekler var eken ben çıkayım. Ha gel bolýa. Bolya sağ ol. ya şey ton teşekkür. Ben peste olarak oturamam. Nemeleri birazcık moderatörleri azaltmasam mara tuğulamy sessiz alıp gidip oturýarsyňyz o gelenleri. Bir ara şunları bir neme diýim ýa. Sessiz almaň watandaşlar. Yani birazcık nemedin gelenlere tüyle hormat. Fikirlerini diýen ýok. Yani käbirler gelip efire gelip şaýda neme çek bolýarlar. Öz pikirlerini ýazan olup aşakda başka bir gurrun diye biz berden gurlar otuyoruz. O şu pikiri özlerine çekip özlerine negatifli nemen çekip iş yürütecek olanlar bolýar. Onu elbette ona oynarlar sessiz almalı bolýar. Men näme ayırdyň diye Aziz barmydyň sen? Men tamamen ekledim. O da şu yani Nuri iň barkisi halk birinjiden ýakynlar üçin gorkýar, ikinciden hem şu diýinki neme Ferhat bilen Kerim bilen gürleşdik gelin prezidentine garşy gürleşim türmäge diýen diýe. Birinji maddasy, ikinji maddasy bar. Prezidentini edýän işinden sebäpli tanqidlasaň birinji madda değişilýär, türmäge giden ok diýär. Ikinji maddany aýdan ok halk bilen okşon. O. Häzir maraş dinläp oturanlaryň bir ente gene şo korkusy oturanlara çekin oturanlar söýgüller üçin söýgüller var emmesiniň söýýänleri var, elen söýýän, ataň söýýän, doganyň söýýän, çağanyň söýýän. Bu bir insan söýgüsü var adamlarda. Halar vermesin hiç kime diýe. Gene şonu bilen ýagdaýlaryna tanqidlamak mümkinmi? Tanqidlap bolýar. Ýok, bolmaz. Sen şonu nähili görýän? Hani seredinde şu ad derneğin adından mysal üçin onu yüzlensek. Biz siyasi kuramamızı aşacak kolyaz velin Türkmenistan'a gidip bilemizak. Uluslararası kanunu, mecnarodny kanun bize siyasi partiyany bozkırlıkta kurmana ruhsat berýärmi? Kolичество adam näçe bolmaly diýende. Eýle şolar bar, men pikirimçe wyhyt bar şu situasiýada. Şu gitjek gidip bilen ok. Bizlere alasy gelen ok ýurdu bularlar diýip özünden gorkýar. Benim de şu wagt hiçli halktan gozulma bolmansaň wara sesim çykarman otyr. Men aýdaýyn geçen separ Allah'ım
Köp adam goşulşyp bara, köp adam uğratdy, şol sanda menem uğrattym. Bir ýerki Uhu. uğradylýar. Meň adymam ýazyň diýdim, isleşine diýdim Türkiýanyň daşary işler ministrine, Türkiýanyň prezidentina, Türkiýanyň içeri işlerine de uğradyly. Onsoň Rossiýanka uğradyly. O onu uğradyly. Şo hatam YouTube'da goýdy-da her kim diýdi şu hatyň diýdi kopýasyny alsynlar diýdi. Diňe ýokarsyny öz adyny ýazsyn diýdi. Biram iki ýerde ütkötmeleri bar, öz adyny goýmaleri bar. Biram ýokarsyny bolly poçtada, en haşy poçtalarda uğradyň diýdi. Her kim uğratsyn diýdi. Şotaý yüzlerçe, 150, 200, 300, 500 poçta barsa bara biz taýam şu köplük bilen ýeňmeli, o köplük bilen almaly, köp aljak bolsak. Alyp biljek alamyz şu köplük bilen. Yani Eýsene. sanak 500 tane poçta bilen almalymy, 300 tane 500 tane ses bilen almalymy. Biz halka ho. Biz halk bizim köplük bizde zato. Olar hava olarda wiriýete wa, glas wa, struktura wa, güç wa. Ýöne bizde de san wa. Bizde de köplük. Şoň üçin şeýdi O almaly bolar. yadyňa düşýärmi? Murat Düşemow gürrüň beripdi. Hmm. O Türkmenistanyň partiýalar gurmak boýunça Adalet ministrligi nire barana bir şotny palatam nire bardym diýende bu adamyň jemle onsoň gelde siýasy partiýany açaý diýip aýtdylar. Ha. Nura alsan efire di hayatımın anlamını diye. Han nirde ol men göremok. Zapros bermendir. Zapros bersin alayın. Hayatımın anlamını men göremok. Ya da komentara da yazmandır davet eder ýaly. Men nirden olsoň nirden tapayın hayatımın anlamını şu wagt. Bir komentariýa bir ýazsyn men alyp. Vatandaşlar. Ya şu diýerlere näme iş başardyňyz, näme etdiňiz? Aslında düşünsen sen goşulmaly şoňa da onsoň bile başarmaly biz. Diňe ýe közüm başarmaly ya da san aýmaly adam başarmaly. Düşünse şo bizi köplük bilen san bilen almaly aljak bolsak diňe. Köplük näme? Köplük san bilen. Hem men aýdýanyň barksy ýok. Şu TikTok'da 500 saniýede 300 san türkmen. Her efir açyp waňyr waňyr gyýryp otursa näme boljagyny bilýän? Şoň ödüm ýetik. Ýa-da her kim 15 sekundluk video goýup, ýollar açyň, açyň ýollary biz öýümizde gidetimiz gelýärdi. Ýani hökümet tankid eden o sosial hukumy gözleýän asan. Näme siýasata goşuljak gelip, iýýän çöregiňden hem aljakmy sen? Demem aljak gelme siýasata goşulýan. O teýwatyn kanun näme? Durmuşyň kanun näme bolmaly onu? Siýasat diýip. Siýasatda O nime var? Mayakovski diýip ýazyjy bardy, goşky ýazýan. Esser döwründe. O şonda bir goşky bar, bir setir ýadım düşýärde. Чтобы не было обидно, больно diye, за бесцельно прожитые годы diye, manysyz durmuş üçin ömrümiň soňuny öküner ýaly bolup ýaşamaýyn diye da. Doğru aýdýan, doğru aýdýan. Anam babanadar Allah umyt edeliňiz. Yaptı gitti. Hay. Gitti bu ne? Ya ne yok? Ay bolla Adamlar yani siyasat deyip bolmanam sen durmuşsun siyasat tawşa siyasat sen şu durmuşsun renkini ağaca islete garaja siyasat bizi şu Aa, yani men bunun haysiňiz men tanıyadyňyz da 6 ay öň ýa-da şunun ýanwardan öň haysiňiz tanıyadyňyz men efirlere martda da çykyp başladym onun öň meni jiňidem köpüňizem tanaňyz okdyňyz menem sizi aa. ýala giredi oturan ýerleşiň bir daha arsaň diýdim olum menem diýdim de özüme sonra berdim de menem diýdim beýleklerden näme tapawdym ma diýdim menem şu oň edenne garaşýan muň edenne garaşyp oturýan öňe çykanlardan bir çorba çykarlyk we bolaýarym ka diýdik gaýtam olaryň bulaşdyryp gitdiler diýdim näme onu näme üçin başga biriniň edenne garaşmaly diýdim etjek bolsak han menem ýapyşyp gören şoňa dik girdim bolmasa elbetde azda kendi güwnümiz ýetke edip biljegime de ýöne halkyň kömek Halkyň köpçüligi bolar halkyň köpçüligi nesip bolsa hiç alada etme. Bolubam dur. Alo. Alo. Tamam prikol salam. Gitti bu da.
Niye mi şeyle korkunçmayı bileyim ben çıkayın olmasa sen ben gürleşsinler Dünyadır kesin mi sesim birin ayında oturmalı yok man. Gideceğim olsam ha. yerine birini koyup gitmeli bolmasa men sesim kesiliyor. Ha yok problema del. Yok men diýende giren adam bir gürle ayırma hadyen bize de biri çıkıp söge ayırma hadyen çıkyanam yok sögyanam yok. Men garry hiç kime geregem nälerdi. Karakka Allah'ım. Salam Mihman hoş geldin. Salamu aleyküm Nura. Näl gowmam? Ha go Huda şükür gowmedin adam Arman. Bir mut girip çıkanan yüzü karalık kaldı. Ha sesin gelip dur Gülýaly bilemok. Girip çıkanan yüzü karalık kaldı. Şu ara men şundan 2 ay öňem internetimde de mesele ýokdy. TikTok'umda da mesele ýokdy. Hayran alaýym alay soňky döwür. Yo Russiýadan mail gatjagyň hiç mesele ýok. O nemeler gelen ok mu Kemal dağlar gelen ok mu? O aleyküm Nargiz bilen Kemal yazıp otyys. Salam. Bamy, ya salam aýt, salam Hökman. Man, Yazıpdyr da. bazar un geljek diýdi şolaram. Mihman söýlerine ýene. Marjina hoş geldiňiz, gowmýadym. Neşip. Salam hemmäňize hoş. Salam, salam. Gowmusyňyz? Şükür gowuna elle özüňiz gowmy? Ha, Hudaýa şükür. Gowy, Allah jana döneýin. Watan Ýa-da aýtdy täze adamlar ýok diýip. Täze. ana şol bize de gerek şul. Adamlar täze sesler. Ana, biziňe mislegimiz arzumyz şol ýani biri gollaýarlar, ha o köp sag bolsunlar. Ýöne şeýdi ses bilen hem gollasalar, has gowy boljak. Ýani biri ýalňyşymyz bar ama da tanky edemediň, bizdiňe gollan diýemiz ok. Tanky edemedip bilýän. Sebäp diýsen, biz näme isleýäris? Demokratik jemgyýet gurulmagyny isleýäris. Ýani ilki şurada biz halk bolup jemgyýet bolup öz aramyzda ornaşdyrmasak, biz o taýda nädip onu ýazady gurnalyň, dogrymy? Şoň üçin hem ýeri gelende bar bolsa, ýani meze bidem şol işiň doktory, professor diýip çykmadyk, ýöne bildigimizden bilýän zadymyzdan paýlaşalyp çykdyk. Başymyza gelen zatlar aýtsagam ýetipler şu Türkmenistanaky bolan bir kanunçylyklary, yeneleri, indi şu zatlary biz düzeltmesek, öz-özünden düzelmejegine gözümiz ýetdi. Öz-özünden düzelmeýär. Dogrymy ýa siz başga hil pikir edip bir pikir etýän bolsaňyz aýdyň. Ýani Türkmenistan öz-özünden düzelip gider diýen umyt bar, mysal üçin gele şu işi goýalyň, taşsalyň, hani öz akşyna goýbermek, akymyna goýbermek diýilýär. Son etsek gidermika? Näl görýäňiz? Ýok, öz özünden düzel. Ýani 30 ýyldan düzelmeýär. Özüni seredip. Umytsızlyk en büyük günah. Şo, nesi umytsuzlygym däl umraly, ýani umytsuzlyk däli bar, Türkmenistanyň şol umyt ýogum da hakykatdan hem öz-özünden düzeljegine umyt bolmansaň biraz görüşmeli bolýarsa. Şoň Şo neme men oňa biri ýazypdyr da umyt ýok diýip men şoňa diýänler. Hani insan ogly doğuştan bäri her birimizde bir düşünje bardyr. Hani ölüm görýäs, ajal görýäs, öwliýa baryp adam jaýlaýas, balniçada balnoy görýäs, kämahly ölümüz keselleýäs. Ýöne ölmedigimiz sürece ölüm bize entek gelmezdik kesip da. Her bir insanyň ömürlük ebedi ýaşamak bir pikiri bar içinde. Hemen ömür ýaşaryn, uzak ýaşaryn, ebedi ýaşaryn diýen düşünjesi bar. Düşünjesiniň aňyrsynda. Munam Allah Taala taraplaýyn berilenna, diňle. Bu taraýyn, bu sakawyň sawuny sebetdi. Bulam aňyrsynda Hudaý taraplaýyn berilen. Her bir insanda bardyr bu düşünje, bir pikir. Gowy ýaşamak arzuwy, arzuwy ýaşamak arzuwy, aladasyz ýaşamak arzuwy hemmede bar. Ýaşamak. O barsa Norveç, Finlandia, bilmem näme Ýewropa ýurtlary hiç demesem ýok şolaryň. Näme diýegem ady? Tebii baýlyklarym ýok. Şolar şu wagt gulýaly ýaşap otyra. Halkyny her edýärler, problemlarym ýok. Näme biz tebii maddalar, biz bu Urwanguldan şuna çel halkyň bir çykyp gazdan paýymyzy ber. Nebitden gazyn, nebitden paýymyzy ber diýdimi? Diýmedi. Telekeçilik etmäne ýol berse millet gününü görjek, kazanjak. Şona medena soňky döwle ýöne bogup barýar gün-günden gysýan.
Bolya marjina. Mirala, täze gelenler dinlerle şuun gel. Täze gelenler. Salamu Bu alaykum. arağam davay iyice ahak Salam. gidecek. Salam Salam. salam. Hoştan näli gowmuşsun? Go Huda şükür gowmödüňiz de. Şükür Aynen şükür davay oňa pakar dawa. gürleşiverin gaytdım ben Bolýa seni. daway muraly. Boldy. Şu hereket hakkında goşandym, goşak bolýan. Şol biziň hereket şu aktivistlik hereket, dopustim, mende davno bar. Ha. Примерно 10 ýyl boldy. Примерно men Türkiýe gelenden bäri şol men seretýätim, izleýätim. Şu çıkışları, zatlary şu wagtlarda ýöne şoňa şu herekete goşulmak için bir sebäp görmedim. Şu wagtlaram ýagdaý kynty. Ýöne şol herekete goşulmak üçin 10 ýyl gerek boldy maňa. Kredi görüň 10 ýyl. Yani sizin onu diýişiňize görä şol şu wagtky prezidentiň oturmagyna da ýa paşty şu 14 ýyl mı näme boldy da. Yani son geçen nurlarım terine şol näme bar eken içinde şeyler O mi? şol Niyazow ölen wagtda men bärdetdim şonda. Şonda ölende Menem bärdim. näde 2003'te geldim deme. Şu haçan ýol ýadyma düşüp, ýöne где-то kış aýy oldu, dekabrda, по-моему. 2006 dekabrynda ýoldy. Ha. 2007'de de saýlaw boldy da bu geçdi de fevralda. Şonda bir meniň joram hat ýazypdy şoňa, rusça hat. Maňa getirdi, maňa aýtdy şonu türkmençe perewod edip beräý diýdi. Ertesi günüm jaň etdi, şuňal beganyp ölüpdir diktator diýipdi. Gerek gel indi periwoda hat adam gerek gel diýip. Ot siz pikir edip görüň, siz indi häzir has möwj aldy şol aktivistlik hereketi. Şondan hem gorkýaňyrdaky haramguly. Teredene Rustam ýatdy. Salam aleykum. Ýollar haçan açylýar bilen barmy ka diýe. Ýollar açylmýar. Men pikirme şol, açylmýar. Ýollar açylan wagtdan men pikirimçe näme diýilýär? Revolýusiýa bolarmy ýa aýaga alnyşyk bolarmy ýa başga bir zat bolarmy ýöne inni şoňal bir zat bolman men pikirimçe bular öz-özünden dürjüdi meňdeşdäl. Bular özleri menden sorasaňyz özlerim bilen op kadiýany näme etjek bolýanlaryny. Näme etsek gowy, näme etsek şu hereketi dursak, biziň öz-özümizden ýalňyşlyk görüp dağa gitmegimize garaşýarlarmy näme? Şol ýanky pikirine goşulýan men sen diýdiň şu TikTokda her täze çykan öz sesini duýurup çyksa bular ýetişmeýärim hiç birimize. Ine häzir sen çykýanda pustimda ine Tagano çykýa, ýene bir 3 sany oglan çykýa, gyz çykýa. Şolara bir gidip goşul nemesine şu primoy efirine goşulup şu halka yok git çıkmaň etmäň diýip ýöne 20, 30, 100, 150, 200, 500 kişi bolanda şolar ýetişmeýärim bize. Adamam ýetişmeýär. Ne aňarda ne bärde. Ya, men pikirimçe halkda aňaryňa 80-90% nägile menere Türkmenistan'a ýanky bärdäki o Gülşat ýaly ýene bir sanak gürläp oturan beýnisi ýok bolup gürleýärmi ýa-da şo derece jahil bolup gürleýärmi biljek gel bolun. Yok, indi men şeýle düşünýän bilýärmi? Olaryň ine olar gorkýar bilýärmi? O nämeden gorkýarlar? Wot men düşünjäme şeýle, wot men 10 ýylla imsim oturanyma görä bir näme bar diýip aýtjak bolýanda tejribe. Şolara näme diýerler? Ine şolar daşar ýurtdan tutulan adamlar, pully. Habarlar yok, hiç kimden pul alamamız yok. Ak yüreğimiz bilen çykýanymyzdan da. Doğru. Bizim aýjanymyz doğru bolan soň bize pul allyň diýende de ol näme doğru sebäp diýsen biz pul üçin etýän bolsak bara pul üçin has başga hatlar ederdik belki. Ýöne bu zatlar pul üçin ediljek zatlar däl. Pul üçin şu zatlar bilen etjek zatymyz pul üçin etjek bolýanam kän tapylmersin. Gerek bolsa. Ýöne ýanky adamlary hemme zat Gülýaly ulu komandasynda kel adamlary kän taparsyň. Pul üçin etjekleri. Pul berjek bäsiz olur, şuňal gürläp ber, pul berjek şuňal arkaňda hökümet we
basmazlar seni arkayın öyle olmaz böyle olmaz deyip güvence verse gürlücek tapılar. Hep diysen bu tarihte de belli yani e, ruhunu satanlar o mertebesini satanlar kän. Yani ol e, köplük bolan bilen ol halkın emes neden okýany solaram Hudaýa şükür solaram bir tanasan ne düýün bir ýaşyl çykdy 56 ýaşyndaky häzir seresten kim Aa, bilen dinledim. atmadır ne ya yine orada atmadır ya ne şu iki üç tane olon yannakyları var ya özleri maskara edip otuyorlar o şu Düşünen oklar, goştkan, düşünen oklar. evet yaman o düşünýärler 100 ýyllap şolar var ha Türkmeniň tarihinde yüzü gara maskara bolup galjaklar şu zatları düşünen oklar şu Ha, o zatları diýäniň dogry ha o. Ýöne häzir maňa habar geldi bugün. Bir derman 13.000 manat diýdiler. Öňkü pul bilen. milyon olýar da bey. Ha, o bir tabletkasy hol şu koronawirusa bärde besplatno berilýär ha. Koronawirusyň tabletkalar. Ana şu tabletka 13.000 manat. Pikir edip görüň. Vatandaşlar. Nimetçe maýdaýyn watandaşlar men ýaman o pikir bar. Türkmenistana barsaňyz ýetmen zadyň biri eliňe dollarjyň alyp çık banka barýan, watandaşlar. Bankda dollar bölürýän. 50 dollary video alyp çykdyn ha. Dollar bölürýän. Oň bilenem gidýäňde 2 kilecik almalýa watandaşlar. Çünkü bankda dollarsaň saňa 3.50'den berýärler ha. Oňa da 2 kilo alma düşýär watandaşlar. Ha, şu poloda men gitdim de 2 kilo alma aldym. Ha gülýäli urdumyz dik görkezmeli. Ne edilmeli zat? Türkmenistan şu wagt häzirem bank men murat düşen fosa ederdi şunu gürleşen oldum. Şunu edip bersene gayret et deyip 100 dolarcık uğra diýen şu 100 dolar bar bankta çalış. Şunun gittänim bazara bardanym 3 kilo almacık al. Yine şunu al banan al. Näme düşýäni görerler diýip. Ha düşen zat diýem şey dik görkezýän bolun. Anha? Näçe? Yok. Bular näçün sesin sözün kesýän goştgan. Bular näçün dollar şo bahada tutýar habaryň barmy seniň? Bilýän oğurluk etmek üçin saklaýarlar. Oğurluk del. Savsem oğurluk ha oğurlugam bar. Ýöne başga şo bütün dünýä ine biziň dollarymyz ine şu bahada işliýe, ine şu bahada nahymyz, ine şu bahada bizde işleýänler hökümet işinde bot bütün dünýäde bir standart bardyr. Sagatyna 15 dollar ya 20 dollar dogry dämi? İşleýän için. Asker ücret ýal düşün. Türkmenistanyň içinden maňa şonu edip biljek ba bolsa hakykatdan hem şolar ýaly video uğrasa dogry maýdaýyn 50 dollar uğratjak watandaşlar. Ýöne ýüzüňiz açman ýenetmän bar bankdan çalışyp 50 dollar çalışyp alýan puluň bilen gidýän bazardan 50 dollary şo bankyň kursu boýunça düşýän zatlar alyp çyk bir paket näme düşýän oda görkezseňiz ana gülala bolur. Ya bunu aslında praktik etmeye gerek gel. Yani men bunu näme şunu aýdýan. Türkmenistanyň iqtisadiýatyny güýçlendirip biläjek zat edir şu wagtky ýagdaýda yerasty baýlyklar 70-78% diýen ýaly men bilşime görä yerasty baýlyklar biziň esasy ýerdeji hadynamyz, çeşmemiz. Onun soň salgytlar zatlar gelýär. Salgytlar hem şu biziň aýlygymyzdan, terekeçileriň aýlygyndan gelýän pullar. Yerasty baýlyklarymyzyň hem köpsüni satybilem zok çünkü dünýä bahalarym köpsi peselli, barelyň bahasy peselli, newtün zadyň käwratlyň bahasy peselli we goňşy döwletler bilen hem käwr ýalňyş politika, ýalňyş siýasat esasyny kilendini gaçyrdylar. Mysal üçin Eýrandan 2009-njy ýylda bir algysy üçin goklaşdylar. Danym Eýrana satyp oturan gazyny kestiler biziňkiler. Ýaman ýalňyş politikady gitdiler, olar bilen söwüşdiler, sugutlaşdylar. Sen odola Xitay ýaly bir kliendiň wady onu Russiýa aldy elinden. Sen Russiýa satyp oturdun, Russiýa bilen aran goklaşdyň ýapyldy. Soň ýene açdylar diýip eşitdim ýöne näil derejededim bilemok. Emme de aýdy motoronoklar. Hamana hojalygyny dolundurýan ýaly gizleşip oturýarlar. Sen aslında halka ýetirmeli. Kim bilen haýsy döwlet bilen näme alaş etdiň, nämeler etdiň. Leýse. Ine netijede biziň şu wagtky Türkmenistanyň girdejisi yani eksportdan esasy eksportdan gelmeli. Çiğ mal daşary ýurda satmaly ýa-da turist gelmeli.
Indi bir turist Türkmenistan'a gelenini pikir edin. Açtın diýeli hemme zat gülýär açtın. Oho turist häzir gönül men sana duraýyn. Aýdaýyn arada habarlary da çykdy. Dünýäniň iň gymmat şäheri turistler üçin. Aşgabat. Dünýäniň iň gymmat şäheri. Sebäp diýsen sen o dollaryny o turist bilen o azy garabalarda pozmalygyny. O gitdiýe bankda pozýara. Bankda pozulany pul bilen, manady bilen ol näme bilýär? Dogrymy? Awa. Näme düşýär o sen häzir $100 böler ýa-ni 350 manat der 350 manat bilen turist nire aýlansyn o? 350 manada Aşgabatdan Maraýakydan oklar, şolam aý 400 manat bolupdyr. Yani Ay şonu nemelerem etýär şol gelen turistleri da pustim magazinde zat satış etýänlerem etýär şonu elinden pul alıp gidip Gara bazarda bozdurup soňam oňam eline ine bankadan bozdum diýip oňal edip berenlerem kan Aşgabatyň içinde. Cuma Safar, salamu aleyküm. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Geçe yaşı. Kahramanlar, batırlar. Var mısınızlar? Benim sana uğrayarak cevap verin. Aleyküm selam ve rahmetullahu ve berekatuhu. Hanımlar ve cenaplar. Al hemmenizin cuma gününüz mübarek bolsun. Hazır cuma günü hasaplanyr İslam dini boýunça. Men aýtdylar girik görel näme bolup batýar bir därmlere salamlaşyp goýaly. Barmysynızlar, amanmysynızlar? Az galdy ýakynda Qurban Gulýanyň wagty geçip barýar, biziň hem wagtymyz geçip barýar. O günlere az galdy inşallah. Tuğlama TikTok'ta bağmadın men göremokdum seni hiç TikTok'ta. Muallimkinden giripdim. Doğru. Benim şu an muallim girdim aslında. Ha şöyle mi? Allah razı olsun. Şoňa menen bir girip salamlaşaldyk. Barız, taýarız. Hemme wagtda milletimiz üçin, dinimiz üçin hyzmata taýarız. Nesip etse gowy habarlara garaşyp galyňlar ýakyn günde. Nesip bolsa bir ýene bir platformaň bir nemesi bar diýip oturdun sen haçan ol? Adem Bey görnäýär diýdiň ýene. 6-njy güni saat 13'te mi? Yok. Saat 15'te mi? Maltepe'de. Şoňa inşallah baralyň kahramanlar birlikde. Tuğlama Maltepe'de mi adam? O Maltepe meydanında diye. Başka hem partiyalar var, yani Bozkurtlar da var, başkası da var. Hemme çağırttı. Ben ettim geli istedik. O neme, opşu meeting adı näme o? Yani Dünya Sağlık Kuramasynyň gum bolmagy dämi şey, şonky pamoymuş, şon ýaly. O da var. Başkaları da var. Hemmeleri hareket etdi şu. Näme garşy gitdi? Iň glavnysi şu. LGBT var ya. Ha. Şolara garşy bolup näme tutdur? Hemme partiyalar bar ýerde. Bayraklary göterip gelin emmäňiz diýdi. Aşya hayır meetingi var arkadaşlar ayın 11'ine diye. Şu 11'ine şu da ona. Şu dünkü Allah'ım Rahim'in nemesini dinledin mi? Namesine? Bu Covid-19'u biz 2019'da çıktı deyip bilýäs bolýan. Menem gen gördüm, yaman dinledim, bolýan dinleýän watandaşlar şu soňky çykyşyny. Covid-19 sözi 2017-nji ýylda dörep bar eken daşy şu Covid-19 sözi. Covid-19 Covid näme demek? Koronavirus. Şu taýdan Covid diýär-de. D disease meňçe hastalyk demek. Koronavirus hastalygy, yani Covid'in gysgaça. Yani Covid-19 sözi 2019-njy ýylda çykdy diýip Covid-19 şeýdip döredüm kadiýasyny asıl o dünýä şowda marketing nemesinde saýtynda olýar 2017'de sonuň enjamlary test nemeleri satylyp başlapdyr. Oňa oturup seredýän bolun 2015 bolup biler. Yani sen seredýän bolun bu gurnalan oýnýan otdur bir kere. Yani şu wagt dünýä boýunça bir oýun gidip durum kadýan koronavirusyň üstü bilen. Men pikirimçe da dünýä boýunça bir oýun gidip dur bilemok adam sana azalçak bolýarlarmy vaksina bilen bilemok. Ýöne Türkmeniň derdi ýene iki boldy da. Dünýäň derdi bir bolsa Türkmeniň küçüsüne durnaň üstüne urna neme boldy? Ýollarym ýapyp taşladylar üstüne. Ölseňem öldüler. Yani Taman aýtjapdym. Vatandaşlar 1 awgustda protesto boldy ya. Biz ýanky konsolosluň öňüne bardyk. Konsolosluň öňünde de näme boldy? Gördiňmi? Terroristler bizlere hüjüm etdi.
Şo protestanyň birincisi Dünya Saglyklaryň Merkeziň öňünde boldy ya sagat 3'te. Bileňizmi? Birinci protesta. Şoňa Türkiýeden hem dünýäden professorlar gelen ekenna gepleşdik, tanıştık. Olaram aýtdy, Covid-den zat bu oyun ýokma, meşkesel ýok. Şunun üstü bilen dünýäde adamlary öldürjek boldy. 2050-nji ýyla barýança 2 milliard adam öldürme plany bar. Palançylaryň diýip aýtdy maňa galimat zat. Men hem aýtdym ki, maňa gyzygy ýok, men birinji düşmanym bar, gurbanlygyny bir ýogady bolaly, gahlany zat bolar diýdim men hem. Geleme? Şoňa professorlar bardy ýanymda. Olara men bilen memnun boldum, teşekkür ederim diýip maňa Covid-den aýtyp batýar. Men hem aýtdym Covid-den beter problem bar. Gurbanlyk diýen Covid bar bizde diýdim. Bizim protestde oyuna meňdeş watandaşlar. Seýap diýseň näme men hem käbir terminlerime düşünen nemelerime gawat gelýär. Ýani garran uly ýaşully adamlar adatmak. Seýap diýseň olaryň pensiýa çykdy. Olardyň tüketýänçiler hala noktor dünýäde. Dünýäde tüketip ýatýanlar bar, opşy dünýäň gyt gaýnaklary we gyt kaynaklar diýilýär-de, azyk önümçilik, bol gytçylyk, suw, şu zatlaryň öňüne geçmek üçin hem hemmemiz bile ýaşa bilemiz, şu gämede bolun. Şu gämeň içindäki bir ýaşullary ýa ýeneräklerini öldürelim, dänim şolar gitsinler, dänim biriň suwumyzam özümize ýetsin, biriň iýmitimizem ýetsin. Oturup bir zatlar hasaplan bolmaklar mümkin belki. Yine näçe ýyldan şu bolýar, yine plança ýyldan şu bolýar diýip täýip diýsen Amerika diýilen ýurtlar watandaşlar 50 ýyl 70 ýyl öňden gidýär planlary. Birinki ýaly günüberlik ýaşanok. Biziň hökümetimiz bir günüberlik. Bir ýyl soň şolar ýaly miting protestlaryň boljagyny bilmän, şonam görmän ýören tamsyk şonu ýaly. Akylly bolsa şu zatlaryň öňüne alar danym ýagdaýa getirmezdi. Akylly bolsa şeýsen şu halk näýle bolar? Şonuň içinden hökmany suratda çykyp bizi ýamanlap başlarlar da wa inni beýtmäliň diýip öňüne alardylar. Ona meden bular bir ýyl öňüne görýän roýda mokşy biziň hökümet. Yani Amerika 50 ýyl 100 ýyl öňüne görýär. Täýip diýsen Dünýä Banky, International Money Fund, IMF şular 1940-njy 50-nji ýyllarda planlany biçilýär watandaşlar. 50-nji ýyllarda. Şo wagt beýleki döwletlere karz berip şolary özlerine baglamak, özlerine boyun etmek ýaly proýektler gurulýar şo wagt we şu wagtlarym görüşmek ýaly şo wagt planlary amala aşýar. Sen barýan gapyndan kredit berdiip bolun, olam sana öz şertini goýýar. Türkiýede başyndan geçirdiler ha şonu. Saýdan Şuna bir goşap bilerdinmi sözüňizi kesýän. Şol türkde kitap bar. Jal tabakda diýip şo kitaby men dawno okapdym. Bundan 3-4 ýyl oň okapdym. Sesim şo Jal tabakda diýip şonda aýdylýar şo bütün siziň aýdanlaryňyz. Doğrudur. Şol iýmitiň ýetmezligi, şol tohumlaryň, zatlaryň şol satylşy Ýewreýlere satylşy zady hemme zat şo kitapda bar. Şonu okap görüň anneme. Eziz milletim, türkmenlerim. Yani kitap Benim çogynda goşulan bolýarmy? Näme? O cuma sapar. Aýtjak bolýanym. Bizim protestamız bu öňümüzdäki 6-njy bazar gündälde Aňyrka geçirildi. Aňyrky 6-njy güne bazar güne goýdus. Çünki bazı problemler hem bolupdyr kiçirak. İnşallah şonu watandaşlara da aýdyp goýaly. Şu öňümüzdäki 11-12-ne geçirecekdik da. Indi bolmandy, muny 17-18-ne geçireldik du. Çünki bir 3 tane ýeri aýtdylar. 3 tane ýeri parklar var ha. Yeni Kapı, Zeytinburg, ondan sonra Taksim Meydanı diye de. Köp vatandaşlar aýdy Zeytinburg'da geçireli diye. Bazıları Yeni Kapı'da diye. Bazıları aýdy Taksim'de geçireli peýdaly bolýar diye. Sese goýarsa inşallah. Vatandaşlar näme diye bilmedim bir. Gepleşip göreriz. Bolýar. Ya Allah ýoluňyzy açyk etsin. Meýdan naklaram golýar. Elimizde näme kömek gelse giden berip durar cumam. Hiç ýyl nämeňiz bolmasyn. Köp sag bol, Allah ýalkasyn. Meňem başardığımdan şu efire
täze adamlar sesine goşulmagyny, täze adamlaryň çıkış etmek isleyen, sesini eşitmek isleyen. Senem geldin gatygy boldy sebäp diýen sen sesini TikTok'tan eşitdirmändikin tek. Allah ýalkasyn. Ha birinji gerek boldy. Cuma günü doğru geldik da. Men öz cuma günü doğulupdum. Cuma günü hem TikTok'a çıktım da birinji gerek na. Allah görýän her zatda senin onda hayırlı işin onda bugünkü edýän işin biz için. Allah ýalkasyn. Elhamdülillah hayırlı bolsun nesip etse. Doğumda senin hayırlı etsin. Vatandaşlara da inşallah hemmäňize cuma günüňiz kabul bolsun. Cuma günüňiz hayırlı bolsun. Doğa edinler başımızdaky belany Kurban ulu diyen diktatör, автокраtiýa diyen problem var. Şunu bir ayırıp öýümüze, watanymyza, tünegimize bir sagaman baralyň. Ondan soň öýke kinany goýalyň, şu ýerden hem aýtyp goýan. Eger kimin göwnüne degen bolsam, kimin hakyny ýem bolsam, dil ýetirem bolsam bagyşlaň watandaşlar. Men bir azarak kızmarak adam şoň üçin. Hemme Cuma sapary bilen bagyşlaň, birleşeliň, birlikde hereket edeliň. Şun bile de bolluk cuma sapary bilen gaty ölüme saada olana görünüşi ýalak näme bolan näl ol. Saada ýüreginde de zat ýok. Geçen arkamızdan hacamat amal gitti. Allah ýalkasyn. Allah ýalkasyn. Sag bol. Hayatymyň anlamy asyň hoş geldiňiz. Bor sag bol. Cuma sapary. Salam, ýaxşymysyz? Salam, hoş geldiňiz. Men çykaryp goýber ondan sonra gepleşiriz. Bolýa. Ben size bir sorak verecektim da. Bu naprimер men Türkmenistan'da öýümde berek bile size mantı berek. Berek pişirip karıcı sataman. Alı gidemen Gökbazarda bir de klientim var. Şona berip geleme ya da magazine tapşıraman. Men öz maşynyma minip gide oturan wagtym, öz maşynymda gide oturan wagtym meni gaýeşnik durdurady. Gaýeşnik durduran wagty menden prawamy sorady. Prawamy görkezemen, maşynyň dokumentini sorady. Görkezemen hiç kanakan problema yok. Son maşynda ön koltukda paketim durady. Şo berek alı giden 1-2 kilo berek, şonu berip izime kayıtmalı. Ondan soň şonu например gaýeşnik duradany o paket nime dedi. Menem aydaman Alo. Aydyr. Göröwer sarandyr. Bu paket nime dedi. Menem aydaman paketiň içinde men berek var, 2-3 kilo berek var. Şonu aly gidip magazine berip geljek. Öýde özüm berek oňaryp erti beremendi men. Oýamayda gaýeşniýem maň aýdady. Dedi sen dedi dur dedi bunun dedi kötü cezası var bilesenmi dedi. Son menem aydaman kanakan cezası var bunun kança nime yaman iş ettim mi ya men. Men özümüz adım özüm öýde oňaryp satotman nime boldu men nereden ekmek yemeli, nereden nan yemeli, nereden pul kazanmalı. Men öýümde iş yok, güç yok. Öýümde oturup özüm oňaryp özüm satotman nime boldu munda dimen. Oýanmaň aýdady ýok, azy men seni eşdopsuzmy sesim ýanky bolup duran. Menem aýdaman zat nimaly? Ýok, neçmat munyň jezasy bar dimen. Oýanmaň aýdady 100 milyon jezasy bar hazırki manat, opşin manatmy nime o? 100 milyon pul tölemeli. Hazır aýdaman mende 100 milyon pul nerede bolsun? Men 100 milyon pulum bolsa men berek mi pişirip sataman? Doğru emezmi? Son yok dedim ona dedi hazır dedi ben seni dedi ertemendan 15 dakika yok ertemenden minke aslında şu elimdeki dubinkası boladı ya onların gaýeşniklerin çırırt ettiren wagt elinde dubinkası bilen çınkıldap duruzadılar ha. Tayak, alaca tayak. Dubinka da yenindi. Men bilmem siz kandy düşünseniz hem dubinka. Dubinka bilen bir de beremen hazır dedi. Şu dubinkadan bir de yep göresen azı kandy 100 milyonu getiresen dedi. Mana. Menem aýdama o kandy edipdi men dubinka bilen sen maňa beremişiň, sen men uramışyň dimen. Oýam aýdady, yok dedi. Az dedi şu pulu bermesen, cezanı barıp tölemeseň dedi, aly gidip basamyz seni dedi. Bu olay men yaşamadım. Meniň radnoy ekem yaşadı. Şoň üçin men özüm primer edip zat edipman.
Halı nedavno, halı 20 gün bolan bolsa 25 gün bolandır. Ben köpten beri bağlanacak bulutman ama vaktim bolan yok. Ben Dusya'nın canlı yayınlayam girecektim. Vaktim bolan yok. Ben beçem var şuna o bilen yetişiblem yok. Son obşim bu menin ekem indi yaşayan adamın özünü aydı verin. Ekem aydadı. Men de dedi unça pulum yok dedi. Men sana nereden al berin unça pul dedi. Bu 2 kilo bereng nime cezası boladı dedi. Bu cezası mı boladı bu bereng dedi. Men nimşe deyin dedi. Yok dedi ağzı sen bu pulu tölüsen dedi. 100 milyon eke eşdopsun 100 milyon. Burada Türkmenistan'da 100 milyon ansat pul mu? Ansat mı tapıladı? Ya bir şey söyleyeyim. Kutordum ya ben neme değil mi? Yani Yok kurtarmadı alı uzun bu. Siz ayda verin. Sizden koşula verin. hı. Ya o ne mi yani gayı bilen hukukun bilmesen şey diye de şu bizim Türk masalına akıllı gaylama. Ova işte ben şunu aytacak bolmam. Ben ekem bolsayam bu derece bizlerin adamlarımız korkak. Bu derece. Al siz izin eşitseniz gülüp gülüp ölesiz. Yani korkaklık değil o. O yani kanun bilmemezlik, cahillik o birazcık yani her saklap durun gaya in şu soru verilmeyen olsa senin yol gözüçülük inspektör hükmünü naruşeniye var mı, pravası var mı, dokumenti düdüğü mü, içili mi değil mi, şunu bilmekten başka senin hukukum yok. Men maşininde ne yapmadığını görmeni. Bu timinle kekaren siz şunu aydos siz biliyorsunuz doğru mi? Bizlerin Türkmenistan'da köp adamlar bu hukuk mukulu bilmedi. O azırdı adam o gayişnik var ha urod gayişnik bunu korkuzadı. Az dedi alı gidip basaman dedi. Men ekem işte ekemde suç var. Menin ekem düşünmeden zat etmeden korkadı sırazı. Ayda da az men sen dedi alı gidemenden dedi 15 dakika basaman az dedi göresen son dedi. Kandı getir verediler o pulu dedi. 100 milyon etip verdim ondan sonra ya. Maşin Yok son kandı boladı Karan. Ekemem korkadanı ekemde var böyle zatlık da düşünmem zat korkaklık ekemde var. Son ekemem aydadı hazır dedi tamam dedi öye varin dedi kança pulum bolsa beremen dedi. Bu ekem nimeden korkadı? Hazım tamam senin elinde dokumentin var, ehliyetin var, hem zadın var. Sen nime korkuyorsan birinciden, ikinciden hem sen o 100 milyon dayan vakti şu vakti maşınına minip 2 kilo bereyem yibaline yapıp maşınına minip gidip yazı vermişsen mi üstünden? Şu zada kellesi işlen yok şu onun. Ondan sonra zat boladı. Nemalı bu miliseler ait şu yerde gayişnikler aydadı. Tamam dedi az uya varin kan hiç mat pulum bolsa veremem ama mende 100 milyon kiteken pulum yok dedi. Mende pul yok var bir şey dedi. O şimdi bunlar öz arasında gepleşedi. Ekemi 20 milyona düşürediler. 20 milyon tamam dedi 20 milyonu berunda bizlere dedi. Bolmasa hem dedi az dedi nemalı şu dubinkası bilen korkuzadı ekemi. Az dedi alı gidemen opşum yan kaydanım. Ondan sonra zat ekem maşınına minedi ularam 3 kişi. 3 gayişnik. 3 kişi maşınına minediler. Ekemem öz maşınına minedi öye süredi maşınını. Gayişniklerim izinde. Küçükler, aç gözler izinde pulun peşinde. Ondan sonra ekem öye baradı. Uyanda hem yanma ses geldi. Abdullah senkiden geliyor. Bir müddet öçürüp dursun da aydın. Son ekem öye baradı. Yengem önüne yoğurup çıkadı. Nime boldu dedi. Bir zat boldu mu ya dedi. Ekemem kıçkırıp öye giredi. Yine menin gayşniklar tuttu dedi. Ağzı berek bilen ştrafı var. Ekem bunun dedi berek alı gidip bazara ertip magazina tapşıranım. Ştrafı var ekenlim için mundu zat hep ekem yarım istedip öye giredi. Yengemen bir yandan yoğurup çıkadı. Ekem yengeme kıza gepledi. Çıkma nime işin var. Dur ben özüm gepleşemem dedi. Danı abratlı maşınla mined danı apam öyle gidedi. Başka apa kesinin öyle gidedi ekem. O yana bara telefon ededi yolda.
Kemana dedi 20 milyon pul berip dursana dedi pulun bolsa dine şu gayşinklara berin da nime boldu sen Durkan'ım oturkan düşün Durkan'ım bizlere nime boldu sen gayşinklara 20 milyon. Yolda tuttular 2 kilo bereye ertip Gökbazar'a berjaktım. Onun cezası bareken şu an için benden duruzub şunki tek azı pulu vermesen uraman onu dedeme ala gidip 15 tutkada depemiz onu dedemiz de fayda otanlar dedi. Ekemem son apama maydadı gel dedi mengen mal gel şu gayşniklar öye sürdürüp ala gel dedi. Öye getir şu gayşniklar dedi ben özüm gepleşemendi. O yandan yeznem çıkadı. Ekem geledi. Yengemi maşına binip yanında alı gitmen için yengem taksiye mineden Ekem'i takip ededi. O şimdi yolda birinci Ekem gidiyordan ikinci gayşniklar üçüncü hem takside yengem şu Ekem hatını yengem takip ededi bunları. 2 maşını takip edip izinden gidediler. Son Ekem apam öyle baradı. Apam ayda dur dedi. Nim için ben sana 20 milyon pul veremem dedi. Sen nim şey ettin? Senin elinde prova var mı? Var. Dokumentin var mı? Var. Nime kemçiliğin var? Sen nim için bunlara şu 2 kilo berek için mi 20 milyon pul verecek olursan dedi. Doğru. Bütün neticede vermediniz değil mi? Kalama önce sosyaliniz. Yok neticede en sonunda yengem bu gayşnikların yanına yuru baraddanı o biçim ağzına gelen gepledi o gayşniklar ama az sene maşınla minip kaçı gidediler. En sonuna aydın da ben size uzatmayından. Sen şu oldu. Al zaman oldu. Kanunu bilmeyenin gördü soyya. Kanunu bileyenin Şonun için ben açıp oltan zaten bir yankı naprimер kim bolsa hemen Türkmenistan eşitmesin bana kaktıdanı prosto adamlar bilsin. Adamlar görsün en çünkü olayların bulutanını görsün 100 milyon demek ne demek ya? Ha vendetta maydanı Doğancım Ferhat şu işler boyunca действительно штраф belirleniyor. Türkmenistan'ın Administratif Kodeks'in 166. maddesine göre tehlikecilik işleri bilen meşgullanmak devlet hukukunu almadık yağdaydı ya da ruhsatname bolmadık yağdaydı 2'den 4'e çelle minimal aylığa göre ediliyor. Minimal aylığa şu an tamam 500 manat ya da 100 manat. Şu andan 200 manattan 400 manat strafı var. Hiç gibi başka straflar yok. Onun gay vermeler rayon onu gay vermeler o sağlık kulluğu var mı? Olur dine sağlık kulluğu edip biliyor. Başka hiç kim edip bilemem. Gayın vapşo ne yazardı hukuku yok? Hukuku yok, korkmak, ladet etmek. Onun 181. statya Uголовный kodeks boyunca 181. statyada yazık. Превышение должностных полномочий. Öz hukuklarını o da peydalanmak. Onun için onları cinayet verip biliyorlar. O hıyanatçılıklı peydalanmak. Vazifesini bu hıyanatçılıklı peydalanmaktan. Gözleriniz biliyorsunuz. Gözleriniz ya da biliyorsunuz. Sonun şeyde şu cevap verseniz, kanunları bilseniz hiç adam edip bilmeyenler olur. Ava. Ben yani ne fikrimçe vendetta Türkmenistan'da şu ad moda oldu mu kadiyan? Tarına kakıp görüyor. Kanun bilyen olsa degan ok, bilmeyenem olsa soyya. Doğru mu? Yoğun var da oluyor. Raktanım vardı. Tam orijinal var ya Türkmenistan'a. Sen yanında dolar getiripsin. Bilen ok mu doların dolanışıktan yatırılandığını. Sen davay dolarını git de çalış diyorlardan eline doların al yalardan eline 350 manat tutturuyorlar. Bankın kursundan. Öldürüm o doları hükümete de geçiren oklar gidivem garavalarda çalışıyorlar yaşap diyorlar. Aha. Edip naharıyım. Ya o şey kanunu bilmeyen olsan soymak, bilýärem bolsaň, borlay bar gitiversen bar şartrak mağazar vermesen bolýardy. Ya tamam da kanunu bilsin bilmesin ama o kadar da 100 milyon ştrafı var az alı gidip bu Dubinkan bilen iki gezek beremen hazır pulu getirip beresen demek ne demek sen kimsin? 1 milyondan 2 milyona çöller ştraf. 1 milyondan 2 milyona çöller ştraf. Tamam 1 milyon 3 milyon töletsin 20 milyona en sonunda düşmesine karanmı 20 milyon beresen onda. Sen kimsin sana 20 milyon az Türkmenistan'da 20 milyonu işleme için 20 ay işlemeli. Pulu 20 milyon pulu tapmak için 20 ay işlemeli.
Hayatımın anlamı. Şol gayişnik dünya bazarın yanına durun mu ya? Nireklerde dur. Yok Gökbazar'ın yanında. Gökbazar'ın yanında. Gök bazarın yanına. Ha. Hmm. Böyle Gökbazar'ın mi? yanındaydı. Mustafa familiyasını öğrenin. Ya Familiyasını öğren. keşke kameraya çekseydi ya da bir zat ne bileyim. Ya Adını yok. yap Adını olmasa. yoklar mı? Adını aytman da. Çok nomerleri var. Yok Çok yok adını o Dubinkası bilen ekem korkup da pamoymuş onun için hem zat etmepti. Ne onun mordasına karaptı ne zadına nima o. Öňüniň plakasy mı nimesi o şonuna karapdıysa da hem karamaptı. Şu tayda diňe vendetta maýdy şeýaly. Ihtiyarnamasy ekmesi. Yani Türkmenistan'ın şeyle salgıt kulluğunu, salgıt kanununa şeyle bir zat ba. Sen gazan jetken olsaň hökmani suratda salgıt töläýmeli sen. Tapady ýok, sen öýüňde bir zat pişirip satýan bol, dükan etýän bol, ýene detýän bol gazandyňmy sen gazan ýany girdejiňden salgıt tölemeli. Bir zatlar satýan bir bolsaň. adet avutlarına kaçan da sen öz Yok yok man karan ake ular her gün pişirip satmıydı. Her gün pişirip satmıyor. Prosto zakaz edipdi mana 2 kilo 3 kilo berek büküp berip getirip berdi. Zakaz edipdi. O her gün pişirip satmıydılar ola. On giteken o her gün etmediler. Doğru. Han täze gelenlere malaýyn men ýene apa ruhsat Tamam. berseňiz. Oşuljaklar Ben bar. çıkarıp atarım. Bolýa. Bor sag bolun minnettar Sağ pikir olun. paýlaşmak üçin. Burada var fikirler var da o çürüme etmedi girmeye. Doğru. Her gün biçi. Tamam sağ olun. Bolýa, sag bolun minnettar diýenim. Çıkardım. Hoş geldiňiz ýene bir tapar. La men sen ýaňalym. Ben ses gelýär diýip çıkardım. Şu bärde bolsaň men bärde di. Hoş geldiňiz Marjina. Ýene bir tapar. Salam, ýene bir sapar bagyşlarsyňyz ýaňy çykmaly boldum sıraz. Indi ýanglananakmy sesim? Yok, şu ada oňut. Normalmy? Tamam. Bolýa. Menem 2010-njy ýylda Türkmenistan territoriýasyndan çykdym okuw üçin. Ondan soňam her ýyl barýadym Tomskda kanikula. Garaz iň soň sapar 3 ýyldan öň bardym. Ondan soň şu daşary ýurtda ýaşaýan maşgalan zadym bar. Çynymy aýtsam, aňryk baramda soňky 3-4 ýylyň içinde 3-4 sapar baramda polisiýalar aýlanyp ýörýärdi. Sagat 10-dan soň öýüňize girin diýip adamlar kowlap, men şonda gaty giň gördüm. Daşary ýurtda gesip ýören adam da men näçe 10 ýyldan kän уже. Oňa zatlar men üçin giň görle. Biram Türkmenistana baran wagtym migrasiýada oturan eskerler bar, nemek girdi ştamp berýär. Şolar birazdan eşkili adamlara geçirýärdi men pasportumy alyp. Mydama. Näme üçin aýtdylar ki, men hiç ýylyk zakanyny kanun we maksat ofitsial legal nämerde gezip görün diýip o kan ýerimden näçe sapar Türkiýe gitdim de aýlan gezmek üçin olam 4 gün bir hepde maksimumda prosto gezilen üçin şoň üçin pamoýmy geçip soraga çekdiler meni. Oňa da men göňörýärdim. Giňörýärdi. Tak şu an Türkiýede 5 ýyl 6 ýyl ýaşap ýörenler habar ýok, gülýäli ýurdumyz bar. Baryp görani, nälik ýurt sana görkezip. Ýok, giýjaýlan gör, azar bermek, ýene şondan özüm gözüm bile görmesem bar, menem onanjak gel şoňa. Menem onanjak gel. Parkda oturýarsam boly saat 9-10 ýar bolýar, bolym baryn gidiň öýüňde dagan ýa. Wiśni men diagnostika ganak parkda oturýar, marda. Baryn gidiň dagan diýe, sen diýdim. Aýhy döwletde ýaşaýak, näçe gitmeli diýdim. Thomas Kuhn ödüm. Ha, tekede çeni gün ýaşany. Men bir saatçy üçin çykaýman adaşary. Çekdim men isledim giýje bir gün oturjak saňa näme diýdim ben. Bitjek gal, ýa-ni başlygyma aýtdym bolup. Men diýdim tek başlygyň maňa gerek gal. Gerekmi başlygyň çağır men ýanyma diýdim. Men başlygyňa da dik görkezdim diýdim. Ýöne men agidem okşaýdan diýdim. Ondan soň olam böyle derdin aýdyp başlady. Ay bidem ýar, bidem nägile, bidem näme diýip böyle derdin aýdyp başlady görgulanma. Yani halkam doýdu. Ödüm orgun işleyen özlerim doydu. Men sonra göz getirdim täze. Olaram öz içinde de nälik diýsene, arkasynda ol Aşgabatda büýrak oturan ministerlikde bir tanışlar bolmasa olaram kösen ýa. Bolsa bolupdyr milisiýa ýa-da organ işgäri hökümet nemesi. Kösen ýa hemmesem kösen. Aňarda ministerlikde oturan bir tanış bolmasa
Welaýatdaky organ işlerler hemmeden kötönýär. Tanışı yok, yetimjek biri häzir hökümede şu polisiýa bolup giren bolsun, tapady yok, komitete giren bolaýsyn o, şol kötönýär şol. Kötüýärler. Esselamu aleyküm. İşler şoňa berýärler. Aleyküm salam Abdullah, hoş geldin Mursal. Sağ gurman, sağ maşallah. Esselamu aleyküm Türkmen vatandaşlar. Dowanşykam hemme sagyrlyk sana. Sesim eşdilýärmi agam? Oňa eşdilýär. Bir mutuşta reklama gitti. Nur agam Ya şeýerde. kay ayarlı bolmurda. Ya. Şampun tatjan welin reklam edip berayda di. Tamam ayda. Yankı ayarlı bolmurdaydy ya. Yankı sürücü mantı barada, börek barada işte şey. Administratif kodeksi var Türkmenistan'ın hareket ediyor. Şoňa sürücülere we transport serişde değişli. Türkmenistan'ın prezidentinin 2003-nji ýyly Türkmen aşaň 10-na çykan 3 mümkin karary bar. Şonu da görkezýär. Sürücülere berilýän çeýniki bodulmalara we sürücüleriň resmi namyna gabat gelmeýände de sürücüler administrativ temmi içäri görmek wagtdy. Oň öňe ýa içindäki mantyda 20-diňe sürüjä değişi, sürüjülük şahatnamasy ýerýär we 120 jumada wa içkilik barada eter hoş galamaty bamy ýok. O görkezýär. Buran transport işine ýanky alakar partlaýjy, howply ýanky ýaragda, bomba bar görbeler. Başga da hatda ýanky mant üçin hiç ýeri, ýa dörew üçin hiç ýeri polisiýanyň ýol gödäwçilik sürücülere we transport işleri değişti. Hiç ýer administrativ temmi içäri görmene hukuk berilmeýär. O arada da administrativ hukuk kodeksiniň 2000 Türkmenistan prezidentiniň 2003-nji ýylyň Türkmen aşaň 10-na çykan 3010 kararyna görkezýär şeýledi. Görýän. Allah şonu düşünýärdim. Vatandaşlar seyredin ina. Sağ ol abi. Sağ ol abi. Sağ ol Abdullah, sağ ol minnettar. Men iştara men. Bolýa. Giren arasynda. Bolýa. Ya görüşüňiz ýaly vatandaşlar bilen bilýär hukugyny. Bilen bilýär. Yo, ýa-da mele wagt gitdi bolam ikinji bilmez ekenini bilýär. Ýani şonu bilmeýänliňi sen ýani mollum nähilek bilýär okuwçynyň sapa taýynyň gelenini ýa-da gelmänini. Öňe çykarýardan bir sora berýär. Eýem şu taýdan ymyk jogap berip başlasa, mollum bilýär şoň sapa taýynyň gelmediğini. Gaýleram şonu ýaly. Hökümet işçilerim şonu, tam ojuklarym şonu ýaly. Migrasiýadaklaram şonu ýaly. Nira barsan hökümet edarasyna seni okuwçy bilen mollum ýaly öňüne düşýär. Diýen zadyna jogap berilseň, diýär, dogry bu bilýär, o diýär, oňa degmeler diýär. Bilmeýändiň görkezseň olyň tüýtmüýt etýärler. Ana Türkmenistan näme boldy diýen? Životny mir boldy daray. Haýsy güýçli bolsa, gün güýçlenki gowru diýişli neme gowru diýişlenki şoňa bardy Türkmenistan. Dogrymy? Diýmek şonu görkezmek kanunyň hukugyny bilmeli. Azakany bilmeli. Oşta diýene bir istoriýa aýtyp beresim bile. Öz maşgalamyzda bolan zat, şu kanun bilmeli diýişiňiz ýaly. Her kim özüniň kanunyny bilmeli. Näme hakkı bar, şonu bilmeli. Bizim özüň daşygyzly, bizim näme magazinlarymyz bar. Osoň men student wagtym maňa pul öwredýär enem atam. Osoň soň işgär bolmaly. Her kim öz aýlygyny geçirmeli ýa-da patientin üstü bilen geçirmeli etdiler. Osoň men maşgalan patientin üstü bilen geçirdiler. Köpräk geçirip boledik. Nalog töleýärdi, pensiony fondy töleýärdi. Ondan soň 5 ýyl öňen ýalňyşmasam prezident bir gazetde bir söz ýazdy. Bilemek kararmy dälmi bilemek onçasyny. Her kim bir hasaplap edip şol näçe 3-4 ýyl maňa pul öwretdiler. Şu patientin üstü bilen şonu hasaplap her kimiň meýilletin töläsi gelse tölemeli diýip summa hasaplaýarlar. Bize 100 milyon köne puldan, täze puldan bilemek näçe bolýar. Ýazyp nemetdiler, opan gaty köp adam töledi, malyny satan boldy, maşyny satan boldy, gaty köp adam töletse kanuny bilenek. Ota meýilletin kakam kanunçyl men. Gitmeli bolsa gitşen ýere ýazmadan hemme işden toplap gidýät şoň izine şu wagtda çel näçe gezek suda çekjek boldylar, suda da çek bilmediler. Men maşgalam ýekje tölemän oturan maşgala, şu nemeli. Pensiony fondy şu bergen tölemän otur şuny çellem. Aşgabatdan adam geldi. Hemme yerden adam geldi. Ýene kakam näçe papka dokumentler bar, şolar sürep Aşgabatda da gitip geldi. Ýene töledi bilen aklar, suda da çek bilen aklar, hiç demedi bilen aklar. Şoň üçin her kim özüniň kanunyny, hakkyny bilmeli, hakkyny sorap bilýär her kim. Türkmenistanyň içinde bolsaň kanuny bilsen, hiç zam ede bilmeýärler.
Hakiki kanun hukukun bilsen kanat edibilen oklar. Edil düşen Doğru. fiyaly ne hak tokmana tip basyalar ýöne ol ýam düşen fi seytmelligini ýokardan buyruk berilmedik bolsa solam edilen ok. Oňa diňe ýokardan buyruk berilýän, has ýokardan prezidentin özü beren olsa da belli däl tazy. Doğru. Yani elimizde kağız berenler siz şunu hökman ýa-da tölemeli diýip şoňa kanunam ýok. Ahir Anıklaşın meýilde çendik prezidentin sözü bar şoňa kanun bar. Hoş geldiniz Alparslan Bey. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Nasılsınız kardeşim? Sağ olun. Teşekkür ederim. Nerede? Türkmenistan'da mısınız? He, yok İstanbul'dayız. Türkmenistan'ı konuşuyoruz ya. Yolların açılması, oradaki kanunsuzluk. Abi ben orada 3 sene yaşadım Aşkabat'ta. Aşkabat'ta mı? Ha, 3 sene kaldım orada. Hangi firmada çalıştınız? Sır değilse. Polimex'te. Tamam. Polimex'te ne olarak çalıştınız abi? Abi ben orada Polimex'te fişçiydim. Fişçi. Ha, Polimex'te fişçiydim. Ben kamyonlara fiş kesiyordum. Ha, anladım. Peki bu o havaalanı projesinde var mıydınız? Vardı ben orada. Orada dönen yolsuzluk, orada dönen her şey sizin başbakanınız yapıyor kardeşim. Ya. Kim diyordu dün? Delilin var mı? Suçnaman var mı diyordu. Bak 2.2 milyar dolara yapıldı değil mi orası? Evet, Polimex'ten ikisi yiyor parayı. Abla Tabancalı, ondan sonra Erol Tabancalı, Abdullah Gözener. Abdullah Gözener var, evet. Onun kardeşi var, Cem Gözener. Ben onunla tanıştım. Biz onunla tanıştık. Ben onunla hatta bir tartışmaya da girdim ben onunla. Oradan biliyorum o adamı. Bir de başbakanınız hiç Türkleri sevmiyor. Yani sonunda beni deport yaptılar. 5 sene deport aldım ben ülkeden. Ya bir şey soracağım. Bizim başbakan Türkleri sevmiyorsa peki Türkiye Cumhuriyeti niye bu kadar Türkmenistan hükümetini destekler, vari işler yapıyor? Hani desteklesin, eyvallah, kavga yapsın, savaş yapsın demiyoruz ama yani biz insanlar bak burada miting yapmaya çalışıyoruz, mani oluyorlar. Konsolosluğu şikayet bak savcılığa. Oradan emniyet bunlarla işli dışlı. Yani bilmiyorum ya bu neler oluyor. Valla kardeşim orada devlet Polimex bir olmuş, devlet krallık parayı yiyor. Anladın mı? Öyle. Evet, başbakan iş gösterdi gözüküyor, devletin parasını yiyor. Polimex yiyor. Bir şey soracağım abi size. Bu Türkmenistan'ın Aşgabat'taki havaalan projesinde madem bulunduysanız bu projenin maliyeti sizce nedir? Yani o mesela 1 milyar 200 milyon dolara falan da yapılır mı? Ya mümkün değil abi yapılmasını. Anladın mı? Her şey 1 ise 5 gösteriliyor. 1 ise 5 gösteriliyor. Çok pahalı gösteriliyor. Yani. Bence 1 milyon dolar bile çok fazla yani o proje için. Tabii çok fazla. Adamlar orada bir çark kurmuşlar. Herkes parasını kazanıyor. Herkes parasını kazanıyor. Herkes. Ama en sonunda Polimex'in de parasını vermedi. Şu an Polimex alacaklı durumda bazı binalar için, bazı mesela bu dağın eteğinde bir tane şey var ya, televizyon binası. Onun parasını hala alamadı diye biliyorum. Aldı mı almadı mı ne yaptı bilmiyorum da. Abi orada at çiftliği var. O at çiftliği neyle yapılıyor babam? Ne? Patronların birinin at çiftliği var orada. At çiftliği. At çiftliği. Bizim Türk'ün orada at çiftliği var. Vallahi. Ya at çiftliği var. At çiftliği, Arap atları neyle alınıyor zannediyorsun sen? Ya. Onlar neyle? Arap atları neyle alınıyor zannediyorsun? Bir de Ahmet Çalık ne yaptı Ahmet Çalık? Onu biliyor musun sen Ahmet Çalık'ın ne yaptığını? Ahmet Çalık'ı biliyorum. Şu an orada hala çalışıyor ama GAP İnşaat var, şey var. Ahmet Çalık'ı oradan şey yaptılar, sürdüler bir zaman. Sonradan tekrar geldi. İnsanlara 200 dolar para veriyor. Aylık. Kaç manat yapıyordu? 143 manat mı yapıyordu? Ne? 100 doları.
Bir 580 manat mı yapıyor? Ne yapıyordu o zamanlar? İnsanlar Doğru. yazık ya orada. Yemin ediyorum yazık. O insanlara yazık orada. Sabahtan Yani akşama kadar evet, asfalt yıkıyor bu insanlar. Sen ya daha iyi bilirsin. Asfalt yıkıyorlar. Köpük öyle. suyundan asfalt yıkıyorlar. Yazık günahtır ya. İnsanların çoğunun evinde ekmek yok ekmek. Ya Ya. gerçekten böyle bir zenginlik içinde böyle bir fakirlik yaşatmasını nasıl değerlendireceğiz bu bizim Cumhurbaşkanı'nın Türkmenistan Vallahi hükümetinin sizin halkına böyle Cumhurbaşkanı'na halk çok korkuyor. Halk sizin Cumhurbaşkanı'ndan çok korkuyor. Öteki vallahi biz niye korkuyoruz. öyleydi? Öteki çok iyiydi bak. Türkleri severdi. Hiçbir sıkıntı olmazdı. Hmm. Önceki. Ya Herkes önce severdi. hiç olmazsa halkına düşman değildi ya az çok Ya halkın için adam hani elini kolunu sallayarak giriyordu usta. hmm, Ama bu adamı göremiyorsun. Yolları kapatıyor. Gece çıkıyor. Mesela polimeksiyel yapıyor. Gece çıkıyor adam. Gece bak geliyor. Niye ya, korkuyor halktan? öyle öyle. Bir de Yazık abi oradaki Maria, insanlara da. Maria gelecekse bir gün öncesinden başlıyor ya yolları kapatmaya. Tabii Bir canım gün araya öncesi gelecekse kardeşim. birinin öncesinde. Ben Aşgabat pasaportum vardı. Ben Maria'ya gidemiyordum mesela. Ya evet. Bu Niye? nasıl vize? Bu nasıl vize uygulamasıdır? Siz Türkmenistan'a vize alıyorsunuz ama Aşgabat'a geliyorsunuz. Diyor Aşgabat ki sen Aşgabat'ta kalmak zorundasın. Maria'ya ya gidemezsin. Balkan'a, şimdi sen Lebap'a Türkiye'de yaşıyorsun. Türkiye vize alıyorsun. Türkiye'nin 81 ilini gezebiliyorsun değil mi? evet aynen. Sana polis bir şey diyor mu? Demiyor. Ee, ama orada pasaportun alınıyor elinde. Pasaport özgürlüğün alınıyor elinde orada. Pasaport Ya hapisiyle geziyorsun sen. ya öyle. Öyle değil mi Bir de şimdi? takiptesiniz değil mi? Sanki böyle s- ajan gelmiş gibi sürekli yabancı varsa böyle arkası takipte şunda bu. Ya Abi dışarıda bildiğin sigara içemiyorsun ya. Dışarıda ben sigara içtim. 63 dolar ceza ödedim. Dışarıda sigara içtim diye. İmpaş'ın soymuş, önünde. Ha, soymuşlar ha. ha. Dışarıda sigara içemiyorum. Dışarıda İmpaş'ın bariyerlerinden atladın mı polis hemen yakalıyor штраф. Hemen. Hemen ıstırap. Şey Ha. diyeceğim. Bak burada çepekçiler var mı? Çepekçiler buyurun. Yalakalar komandası. Neredesiniz oğlum siz? Duyun bak. Yabancılar bile yani yabancı dediğimiz Türkler bizim kardeşlerimiz de yani bak oraya gidip gelen herkes bizim gibi aynı düşüncede. Çünkü bizim Abi, konuştuklarımız gerçek. ya Bizim gerçek, konuştuklarımız hakikat. gerçek tabii ben orada yaşadım gördüm insanlar o insanlara yazık günah ya. Adam zulümden başka bir şey değil usta orada. Orada yaşayan halka yazık ya. Köylerine Hmm, gidiyorsun kaçak gidiyorsun. aynen Mesela bir aynen. köye düğüne toyuna gidiyorsun kaçak gidiyorsun. Ondan sonra bizim eski Osmanlı ora. Sizin eski köyünüz bizim eski Osmanlı gibi. Değil Eski mi? çadırlar. Aynen. Ya Ya kaçak gidiyorsun niye? Ben oraya çalışmaya gitmişim. Ben niye ya. ben sıkıyor Niye sıkıyor kaçak gideceksin ki yani düğüne gitme diye mi vizede uygulama mı var? Ya bizim var ya bizim şöyle bizim bizi yönetenler var ya Türkmenistan'daki bizi yönetenler şu an bizim zaten isyanımız ona. Bizim adımıza her şey karar almışlar. Yani ya bırak artık daha önce işte turistlerin ne yapıp ne yapmaması gerektiğini öğretirken şimdi artık bize öğretmeye başladılar. Kardeşim sen şunu yapamazsın, şunu yaparsın. Yok sakal bırakırsın, yok bırakamazsın. Yok şöyle saçın rengi olur da olmaz da. Yok arabanın rengi şöyle olur da olmaz. Sana ne Abi kardeşim benim hayatımda? polis arabasını yıkamaz diye ben Polimex'te çalışırken mesela bana araç verdiler şoförlü. Hı. Polis adamın arabası toz diye ceza kesti. Böyle bir yönetim yok ya. Bak toz Böyle var diye ceza kesti. ya Bir de sizin polisleriniz yani okul diye bir şey yok. Gidiyor devlete para veriyor, polis olacağım diyor, polis oluyor. öyle okul diye bir şey yok. Aynen Ya, direkt okul para diye bir şey veriyorsun. yok yani, öyle bir şey yok. Polis akademisi diye bir şey Ha, yok. aynen gidiyor devlete diyor ben krallığa para veriyorum ben polis olacağım diye polis oluyor orada. Böyle bir dünya var mı? Yani Ondan aynen. sonra orada yürüyen Türkleri dolar görüyorlar. Çünkü yanlış bir hareketini göreyim para koparayım. Türk'ten para alayım. Aynen.
Ya böyle bir Kesinlikle. dünya. Ya o yaşanmaz değil mi orada? Abi Yaşan ülke çok güzel bak. İnsanlar halklarını çok seviyor ama yönetim hiç güzel değil. İnsan o zaten yönetimi yaşatamaz. Ben yani bu 15 yönetim gün mesela türmede olmaz ya. 15 gün türmede Selamünaleyküm. kaldım ben. Böyle bir yer yok ya. Yani. Köpek Dağı'nda kaldım mesela ben. Böyle bir yer yok usta. Hmm. Vallahi yok ya. 15 günde yemin ediyorum bacaklarım komple yara oldu tahta kurusundan. Allah Allah. Ha. Böyle bir adalet, böyle bir ne bileyim dünya, böyle bir insan 15 şeysine gün niye aldılar sizi? 15 gün? ya niye aldılar? Kız arkadaşım şikayet etti, beni polise verdi. Anladın Hmm, mı? anladım. Ben duştayken polis arıyor, benim evimde Türk var diyor, polisten çalışıyor. Polis geliyor, seni alıyor. Aa, anladım. Ya, Anladım. anladın mı? Ya Ya. böyle bir dünya yok. İnsanlar 1 manata, 2 manata affedersin ondan geziyor, bundan geziyor. Böyle bir dünya. Çünkü insanları sıkıyorlar, insanlarda para yok. Hmm. İnsanlar, insanlarda para yok. Para Aslında için para için fırıldak dönen çok ya vallahi yani utanıyorum da Çok yani. ya adam kendi kızını getiriyor, affedersin çok özür diliyorum. Kendi karısını getiriyor. Böyle bir adalet, böyle bir sistem yok ya. selamünaleyküm. Öyle mi? Aleykümselam Alihan Ben nasılsın? şükür hamdolsun. Bunu söylemeye çalışıyorum ben de. Bu 30 yıl diyelim 30 yıl kıyaslayalım da böyle 30 yıl Sovyetlerden çıktıktan sonra bugüne kadar 30 yıl geçti. Ve Dubai'yi alalım. 30 yıl onlar da şey satıyordular, moncuk satıyordular. Var olan Hmm. zenginliği odu. Şimdi doğru yönetim olsaydı bak biz dünyada dördüncü yerdeyiz gazda. Yani. Petrolde de 7 mi 8. yerdeyiz. Tüm dünyada. Aynen. E, onlar sadece petrol üstüyle yönetim doğru. Bakın 30 yıl içinde tüm O dünya böyle petrolün ekonomik gücünü söyleyeyim mi? Alihan sözünü bölüyorum. %5, %6. şu an O öyle petrol yaptılar. Şu an %5, öyle %6. öyle. Şimdi Hmm. ben demeye çalıştım. Yani tamam da onlar da Müslüman, biz de Müslümanız. Bu 70 senedeki Sovyetlerden kalan şey hala gitmedi bizden. Anlatabiliyor Gitmedi. muyum? Şimdi gençler var. Şu an burada bizi izledik. Gençlerimiz var. Bizim nasıl desem geleceğimiz onlar. Yani Yeni bir nesil. sürü Z ülke kuşağı. gördüler. Yani onların sadece ve sadece desteği lazım. Başka bir şeye ihtiyacımız yok şu an. Şu an destekleseler, deseler ki korkmuyoruz, devam. Ha işte yemin ediyorum yine bir 10 sene sonra en azından Dubai'nin yarısı oluruz ya. Ya orada yatıyorlar insanlar, yatıyorlar. Bir şey Biz diyeceğim. Şimdi destekleyecekler Alihan abi de yani şöyle bir şey var. Biz bir şey yapıyoruz bak bir şeylerin değişmesi için bak en azından çaba sarf ediyoruz. evet. Yani bir şeyler ekrana çıkıyoruz, anlatıyoruz. Bak tartışıyoruz. Artısı olur, eksisi olur. Yanlış olabilir, doğru olabilir. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Adam geliyor tamam mı? Türkmenistanlı gene aynı bizim hemşerimiz geliyor çıkıyor diyor ki aa diyor boş boş konuşuyorsunuz diyor. Ne yaptınız da diyor. Ya arkadaşım sana senin de yapman lazım. Zaten işte bizim yapmaya çalıştığımız işin neticesi niye olmuyor? Çünkü o senin gibi salaklar gelip burada destek vermediği için. İşte boş boş konuşuyorsunuz diye destek vermediğiniz için zaten öne gidemiyoruz şu an. Buna Keşke rağmen hep beraber gelseler Türkmenistan'ı değiştirsek. Valla şurada var ya şurada bir tane yani vatandaş kalmaz. Gider Türkmenistan'da çalışır. Kendi memleketinde, kendi ailesinin yanında. Bu yaşam mı bu ya? Allah aşkına yarısı Türkmenistan'da, yarısı burada. Karısı orada, kocası burada. Bu mu hayat anasını satayım ya? Bu mu? Yok. Hayat bu Karan değil ki. Nureke ben şuna diyeyim. O çesne. Hı. Men açça gepim yine birezek. Men her efirde de Liboy birinin efirinde aydı. Taganva'da yamaytyan. Hemengizin efirini zaten. Bar yerimiz. Barı bolacak. Gurrun ödüp oturup bolacak.
Oo, dernek var işte. Bizim özümüzün yerimiz var. Dernek Hmm. var. Buyur gel. Lüboy derdine derman. O Ya. primer apozitsionerleri alamız. Nur Haber'de iyi adamlar yazı oturan istersen zat al olar yani bir taze gelen bolsa Tamam. yeni gelen bolsa tamam mı? Tamam, Sağ alayım. ol abi teşekkür Alparslan abi Allah razı Hı. olsun senden. Teşekkür Evet. ederim abi desteğin Zira. için. Sağ ol baba. Eyvallah abi. Alparslan Bey, bu arada bizim derneğimiz var Kadıköy'de. Bilmiyorum siz nereden bağlanıyorsunuz ama. Antalya'dayım kardeş. Antalya'dayım ben. Ha, tamam tamam. Bizim de Antalya'dayım. İstanbul'da Kadıköy'de dernek açıldı. Daha dernekleştik işte yeni yeni. Hı. Milletle bu sıkıntılı insanlarımız var, şeylerimiz var. Maalesef onları el uzatmamız gerekiyor. Şimdi her şey yönetime küserekten e, yapıp oturmanın da bir anlamı yok. Adam geliyor, bak yurt dışındalar. Yurt dışında burada ailesi de varsa, akrabası da varsa, dostu da varsa yalnızsın abi sen. Yani Tabii ki. onlar yardım edebiliyor, edemiyor. Sonuçta yalnızsın. Bitti. Yani Hı. bunlar dernekleşerek belki bu sorunlara çözüm üretebilir diye böyle bir dernek çıktık, yoluna çıktık. İnşallah Allah utandırmasın hiçbirimizi. Sana da İnşallah. bak. İnşallah bir katkımız olur, bir şeyimiz olur kardeş. Go Yani. Gülbahar. Aydın Nehmet diyeniz Gülbahar. Selamun aleyküm vatandaşlar. Salam salam. Unutmuşsunuz kovmaya daylanır. Salam Nura goýmak daýlan. Ha, umut da şükür kovmuyordunuz ama unutmayın. Aman Huda şükür iyi yayınlar. Ha, sağ olun sağ olun. Nura Hı hı. nemede şu atlara bir yaşlım yaman goğlatlar aýtdy. Inni şu at bizim opsiyonlara galmagymyzyň inni Türkmenistanyň içinde galmagymyzyň wagty bollum ka diýjek bolýan. Ýagny şu atlara bir hökümeden bire garşy iň soňky ýagdaýdan oýunlaryny oýnap başlady. Yani günne bir çykýandyr şu günler bilýärmi? Bire garşy adamlaryny köpeltýärler. Bu özleriniň ezilligini bildirýärler-de şu atlara men aýtsak bolýanym. Bildir uradylaryny. Yani men aýtsak bolýan zadym bara karoçyn her kim Mustaýda gezip görenler watandaşlar öýlerine äkelere tanışyşlarına Türkmenistanda habar berip goýmaly. Kaýynrak boluň, aýagy alalyň. Yani şolary albatlar da opsiyon bara bir galmagyň wagty geldim ka diýjek bolýan benze. Doğru doğru. Ya Gülbahar, yani okuçular hani akıllıca olup, sessizce olup, akıllıca olup oturabiliyorsunuz da. Alparslan abi siz ne tavsiye edersiniz? Bu millet ne yapması lazım? Çıkış yolu nerededir abi? Bak Evet. bunu niye sizi soruyorum? Çünkü sizin sonuçta siyasi medeniyetiniz daha bizden gelişmiş. Siyasi, kültürel Abi sizin tecrübeniz. teknoloji var ya. Türkiye'nin çok şey Sizin bak, başından geçiyor. ben hastanelere gittim. Sizde olan cihaz bizim Türkiye'de yok. Sizde Doğru. kullanacak adam yok. Ya ona. Hastaneye gittim. O kadar o cihazlar var ya. Yemin ediyorum ben Türkiye'de görmedim o cihazları. Ama onu yönetecek, kullanacak adam yok sizde. Ya. Evet. Çıkış yolu ne yapmamız lazım şimdi? Vallahi çıkış yolu prezidenti devireceksin baba. Başka çıkış yolu yok. İyi bir adam olacak. İyi bir insan olacak. Devletine, milletine sahip çıkacak olan bir insan olacak. Kendi kendine düzelmez mi abi onlar? Kendi kendine iyileşip iyi, kötü bir şey yaptık şimdi. Hadi madem böyle bir şey yaptık, biz düzelelim diye bir şey hiç dünya tarihinde olmuş mu böyle bir şey? Hiç Yani ülkelerde bak. öyle bir şey olamaz abi. Öyle bir şey olamaz. Yok Yani değil mi şey yani? ölür, oğlu. Ben bir paket sigarayı orada 50 dolara aldım. Bir paket sigarayı. Bir paket Marlboro'yu 50 dolara aldım. Soygunculuk abi orası onu biliyoruz. Şu an zaten bir kilo Bir elma banka kuruyla 20 dolar. Banka Gorma kuruyla. şenlikleri var gelip duruyor. Bir yasakladılar. Prezidentin oğlu sigara satışı ondaymış. Bir yasakladılar. Yemin ediyorum kaçak bir paket sigarayı 50 dolara aldım o zaman. Ya. İşte o ülke çok zengin.
Sen benden de iyi bilirsin, para var. Ama sana bana yedirmiyor. Yedirmiyor. İşte bak, şu an açlık içinde yaşatıyorsa o bence mahsus yapılıyor, yoksa parasızlıktan değil o bence. Ha, Bizim para bizim verdi. halkımız Sen şimdi, halkına veriyor ayda 200 dolar. Polimex demiş ki evet. demiş, ilk o Polimex'in oraya aldığı zamanlar işte biz demiş adam Türkmen o zaten kral demiş ki benim demiş işçi olarak benim halkımı alacaksın. Yönetici olarak kendi insanını getireceksin demiş buraya. Anladın mı? Hı. Ben demiş senin halkına 500 dolar vereceğim demiş. Polimex. Sen ne yaptın demiş. Benim halkıma 500 dolar vermeyeceksin. Benim halkıma 200 dolardan fazla vermeyeceksin demiş. O Ya eşit. doğru. Ha, eşit çünkü eşit. Senin hakimin savcın da 200 dolar alıyor. Affedersin köpçü de 200 dolar alıyor. Hepsi 200 dolar alıyor. Aynen. Standart. Anladın mı? Onun için millet para olmadığı için Türkiye ceza kesiyor. Türk'ü kovalıyor. Ondan sonra öteki İmpaş var mesela orada. İmpaş bizim buradan kaçtı Türkiye'den. Gitti. İflas etti gitti ama sizin ülkenizde şu anda İmpaş. Onu Anladın mı? kapat. Yimpaş kapattılar değil mi ya onu? Vallahi bilmiyorum. Ben oradayken İmpaş oradaydı. Ha, oradaydı, onu da kapattılar, aldılar elinden binanın, bir hatta bina yerini yıktılar galiba, binanın olduğu. Bilmiyorum. Ben oradayken oradaydı İmpaş. Yok yok, Yimpaş hatırlıyorum, Yimpaş kapattılar, şey oldu. Hatta böyle bir yığılma oldu. %50 indirimle içerideki dükkanlar, şeyler çoğu baya bir indirime gitti. Satışlar oldu. Bu Kara Cuma gibi yapıyorlar ya Avrupa'da filan, Kara Cuma diye. Onun Ha, gibi şeylerle baya bir Çin'in mallarını sattılar. Hatta baya bir şey oldu orada. İzdiham bile oldu yani. ha. Ondan sonra kapattılar orayı. Stoyanka oldu bak. Stoyanka ettiler şu tayin diye. Bu arabaların durduğu park yeri yapmışlar. Ondan sonra para bozdurmaya gidiyorsun, İmpaş'a gidiyorsun. İmpaş'ta bozduruyorsun. Niye? Devletin bankası yok mu orada? Seni sokmuyor içeri bile. Sen niye Ya. benim paramı İmpaş'a bozdurtuyorsun? Ya. Anladın mı? Ya İmpaş'ta Fethullahçılar da onlar hepsi orada. Hepsi şark, hepsi oyun onlar. En büyük hata sizin prezidentte. Fazla para kazanmak için yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Her şey İmpaş'ta. 1.000 dolardan fazla çıkamıyorsun havaalanından. Neden? Koymak için her şey. Neden? Ya. Ha, sen Türkiye'ye yazmış. Benim orada kakış vardı. Hoğuları vardı. Kakış. Aha. Ha, çok güzel insandı bak. Çoğu arkadaşım vardı orada. Türkmen çok iyi insanlar. Ben evlerinde de kaldım. Yemeklerini de yedim. Anladın mı? İnsan halkı çok iyi. Ben çok severim. Ama yönetim polisi hiç sevmiyorum. Oradaki yönetim polis yok usta. Biz de Ha, sevmiyoruz. onlar yok. Ha, oranın halkı çok iyi. Bizden mesele de ondan yani. Hepsi çok iyiler. Sana bakarlar. Paran yoksa para verirler. Yemek yoksa yemek verirler. Çok iyi insanlar. Ama Evet. dışarı adımı attığın zaman polis senin karşısında zaten. Ama bunların sonu gelecek be abi. Artık zaten sesleri geliyor. Ayak sesleri geliyor şu an. İnşallah kardeşim. Ülke güzel ülke. Ülkede para var. Ülkede petrol var. Her şey var. Niye sen faydalanmasın? Niye senin halkın aç geçsin? Anladın mı? Niye Ya. geçsin? Paran var çünkü. Ver halkına yedir içir. Ver halkına. Halkın içine niye çıkamıyorsun? Niye bir halkın içine çıkamıyorsun sen? Gece geziyorsun. Niye çıkamıyorsun? Ya. Senin korumaların Rus hepsi. Bir tane Türkmen koruma yok orada. Hepsi Rus. Doğrudur. Niye? Ya işte Niye? bir de şey yapıyorlar. O haliyle de bizi eleştirenler de var. Siz diyor bizim ülkeyi gidiyor kötülüyorsunuz diyor. Senin ülken Kötülüyor. niye kötü? Senin ülkende ben 3 sene kaldım orada her şeyi gördüm usta. Ben senin ülken niye kötü? Ben iyi görseydim şimdi burada derdim ki sen niye böyle konuşuyorsun? Ülken çok güzel. Her şey çok güzel derdim sana. Ya. Anladın mı? Ben 3 sene yaşadım orada gördüm her rezaleti her şeyi. Her pisliği gördüm ben orada. Ya. Ya yani. Arkadaşlar ben bir şey anlamıyorum ya. Ben moderatörlerin hepsini kaldırıyorum arkadaşlar. Bu engellemişsiniz.
engellemediğiniz hesap kalmamış arkadaşlar. Moderatörlerin hepsini kaldırıyorum. Kimse kusura bakmasın. Ya nedir bu arkadaşlar ya? Kendi kafalarına göre bir şey yapmasınlar, sonra yanlış anlarlar Nur abi. Yok şu an var ya bak engellenmiş hesaplara bir bakayım dedim. Şeyden yönetici ayarlarından. Valla bir en az 30 kişi var orada. Ya arkadaş Sonra öbür kanala gidip yani bizi engellet diyor, yanlış anlayıp böyle kafalar karışıyor insanlar. Böyle yapmasınlar. dost musunuz düşman mısınız arkadaşlar? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Geldi mi gelsin abi ya. Dinliyorsa dinlesin. Bak daha şeyler kaldır kaldır bitiremiyorum da yani. Ya iki kelime ediyor tamam mı? İki kelime bizi eleştiriyor hemen sessiz alıyorsunuz. Yapmayın öyle ya Bence arkadaşlar. yapmayın, yapmayın. Gelip şey yapıyorlarsa e, elbette bazıları dikkat çekmek istiyor. Şimdi onlar da biliyor. Hatta şu şartlık şekifi bile engelden kaldıracağım ki bir gelsinler bakalım ya. Kim geliyorsa. Yani bu iş böyle olmaz. Ben daha sonuna gelemedim listenin bak. Bak bu bizi hala eleştirenler var. Bunlara ne demeli Alparslan Bey? Vallahi onlar ne diyecek? Onlar yaşamaya devam etsinler. Onlar böyle yaptıkça onun çoluğu çocuğu her şeysi aynı şekilde sürülmeye devam olur. Onunla Yani illa çoluk çocuğu vardır orada. Yani anası babası vardır orada. yani Anaları babalarını düşünsün. Kardeşlerini düşünsün. Onlar oradaki insanları düşünsün yani. Eleştirmeyle olmuyor. yani Onları düşünsünler. Biz bence burada de bir şey söylemiyoruz. Ben orada yaşadığım olayları anlatıyorum. Ben öyle. burada ne devlete ne halkına kötü bir şey söylemiyorum. Ben orada 3 sene yaşadım. 3 sene yaşadım rezilliği anlatıyorum burada. Aynen. Ha. Ben 15 gün şeyde kaldım. Köpek Dağı'nda kaldım. Hı hı. Hatta türmede kaldım. Böyle bir rezallık olmaz. Benim bacaklarım komple tahta kurusundan yara oldu. İnsanlara Ya yemek vermiyorlar. İnsanlar aç kalıyor orada. Aç. İnsanlara yemek ver. Polimex bana yemek gönderiyordu. Bir tencere yemek gönderiyor bana. Bana gelinceye kadar bir kaşık kalıyor. Bir kaşık. Bana hadi ya. ulaşıncaya kadar o yemek bir kaşık kalıyor. Anlıyor musun? Ya. Ha? Herkes aç orada. Yani açlar yani. Herkes payını alıyor usta. Herkes payını alıyor. Evet. Evet. Yani insanlar payını alsa oluyor da abi fazlasını alıyorlar, fazlasını. Yani doymuyor. Abi aç Yani insanlar. karın doyuyor, göz doymuyor. Aynen aç. Gözler doymuyor. Çoğu erkeklerin çoğu hep zaten içki manyağı olmuş. İçki. Anladın Hmm. mı? Vodka, arak olmuşlar. Kadınlar çalışıyor. Erkekler akşama kadar yatıyor evde. Kadınlar Hı. çalışıyor. Olan kadınlar oluyor. Yazık günahtır bu insanlara ya. Vallahi ya. Ha. Yani Erkekler, o erkekler biraz ruh hijyenin ya. Erkekler esas bu işlerde bak bu işlerde erkekler ön planda olması lazım. Kadınlar değil. Hadi Aynen. tamam çalışma hayatında kadınlara verdiğiniz rolü de artık bu erkeklerin işidir bu. Ayarların işi değil birazcık. Yani ayarlarımızın hem işi de onlar da destekleyecek bizi de yani esas erkeklere çok büyük rol düşüyor şu sayede. Aynen Çünkü öyle. Türkmenistan hükümeti de biliyor artık şu erkekler ayağının üstünü tutup başlasa ne olacağını olurum biliyor. Çünkü Neden Allah 15 günde gayret kaldım biliyor musun cezaevinden? Kız nasıl? arkadaşım polis neden cezaevinde kalmışsın 15 gün diyor ya. Hı hı. Benim kız arkadaşım benim parayla sattı polise. Ondan kaldım. Ya ha, Ha. siz güvendiniz o da sattı. O da beni sattı. Bizi de onların bizim şey şu onların an şeyi o. bizi de satıyorlar şu an o affedersiniz ama bu orospular şu an burada da var İstanbul'da da var o. Bizi satıyorlar şu an halkı satıyorlar bak halkı. Yani bizim karşımıza çıkıp yayınlar yapıyorlar. Utanmadan para için namusunu şerefini satmışlar. Ekrana çıkıp yok işte benim ismim Nur Muhammed Nuri. Bu arada memnun oldum Alparslan Bey. Diyor Memnun ki oldum. e,
Bunlar diyor yalancı diyor. İnanmayın bunlara diyor. Şöyle diyor, böyle diyor. Ya arkadaş biz birbirlerine bir şeyler inandırmaya da çıkmadık kardeşim. Yani yalan da olsa senin için doğru da olsa ben Vallahi bildim. ben de yalan malan yok kardeş. Ben 3 sene kaldım orada. 3 Hı. senede yaşamadığım şeyleri yaşadım. Ben burada da yalan söylemiyorum. Ben Yani yaşadıklarımı, başımdan geçen olayları anlatıyorum. biz biliyoruz. Bu ülke böyle bir ülke. Bu Gördük ülkede gördük. böyle yasaklar var. Yani iş adamları böyle yaşatıyorlar abi. Yani hapis gibi. Yani iş otel, otel iş böyle. Aynen Yani öyle, aynen öyle. böyle benim de tanıdıklarım vardı böyle. Çok yani zor yani. Ya orada Sizin gittiğiniz zamanlar iyi zamanlar. Şu an daha da kötü oldu. Şu an daha da beter orası. yok, deport edildikten sonra daha da gitmedim. 5 yıl deport edildim. Ülkeden daha da gitmedim. Kaç senesinde geldiniz siz Türkiye Türkmenistan'a kaç senesinde orada oldunuz? 2017'de mi? 2016'da, 2017'de falan orada oldum. O Şimdi yıllar. o zamanlar gene az çok yaşanabilirdi de şu an var ya şu an öyle bir bak hayat pahalılığı var ki iş yok. Bir de artık böyle yamyam gibi ya. Yani kim kimi kandırabilirsek. Bak az önce bir şey o anlattı. Trafik polisi yakalamış. İki tane böreği pazarda müşterisine bırakıp gelecekmiş, satacakmış. İşte kendisi evinde yapıp pazarda satıyormuş. Hı, Müşterisine bırakacak bu gayiler var ya gayileri bilirsiniz. bilirim. Ha, o gayiler saklamış işte 20 milyon para yani 4.000 manat para istemiş. Düşünsenize. Yani Polis şu an o benden kaç yamyam para gibi oldu. istedi biliyor musun? Hı. 5.000 dolar istedi benden polis. Ya 5.000 dolar vereceğim. O beni görmeyecek, ben onu görmeyeceğim. Ondan ya sonra yabancı şube geldi. Yabancı şube rüşvet yemez orada. O geldi, o aldı ya. evden. Anladın mı? Şu an Yoksa benim ailem Türkmenistan'da. Onları getirtemiyorum bak. Yollar kapalı. 1,5 yıldır yollarını kapattı. Bu şerefsiz bizim hükümet. Şimdi ne yapıyor? Bak hiçbir sorun yokmuş gibi ne televizyondan anlatıyor bir şey. Ne Çin kapattığını da anlatmıyor. Ne zaman açacağını da söylemiyor. Böyle bir belirsiz bir hayatta yaşayıp gidiyoruz şu an. abi orada sıkı yönetim orada çok. Orada adam yanlış bir şey söyledim, o adam bir daha göremiyorsun. Nura Alparslan men bir geliyor. aytjaklamay Hı hı. çıkaýnamyş hakda Ne? nemetdenler wagylýanlar. Yani yankı meň diýen masla yankı meň beren maslahatym bir şonu bir ýola goýsak. Koyalım Hökman. Şonu Maslahat herkes yani kendi akrabası evdekilerini yani herkes yani söylese bir ne zaman uyansak yani kalksak şu an zamanı yani şu an var ya ikna şu an etmesi lazım işte da herkes kendi akrabasını, komşusunu, dostunu. evet evet Tabii tabii. söyle yani hazır da olun hazır olun diye. Bir de şey yani o Maksat Türkiye var ya Hı hı. onun şeyinde ben baktım da yani yine aynı pozisyon. Bunlar bak iki tane adam oturuyor dışında. Yani kötü polis, iyi polis. Birisi var, iyi polis konuşuyor. Mesela insanlar varıyor. Biri adamlarla govyp işe, biri ervet naglı. Kim oğlu? Yo it o no. Neme? Birem düşünürüp bilen bizim sistemamız yeni şu taýda şu sistemany olan oturlar şu var. İki tane Hı. adam mı? Biri ervet guruluşy adamlar bilen biri mulaýym guruluşy. Şu mulaýym guruluşyny arada sizin kanalyňyzda da geldi. Kim şol? Siz bilenem normal esen olpa edip nemet dädi. Men aýtjak Kim? bolam ýene de şu sistema şu ulanýan sistemalary şu ervet polis, go polis. Doğru Şu doğru. bir adam tutsalar Ay Boram hani maňaýda bir aksın olur gayrat da edeliňen şonu bir ýola böyle. goýup bir etsek haýsym bir efir ýaýynlasaň şu men nemelem ratam kesip bolsa kesden goýsam. Ay yüzün çıkan ok senin o sesinden tapacak mana olurdu bular ya tehlike yok lay. Ýok, başga bir meseleler düşünýär ol nemede. Bor ya ne hit Bol bor. paramansa nemeden anşatmyn. Sağ ol. Bolýar. Hı hı. Ya Alparslan Bey böyle işte bizimkiler. Böyle. He.
Yani bizim şu an halk ne yapacağını şaşırmış durumda. Ama bir kibrit şeyini bekliyor gibi sanki öyle bir izlenim var. Yani biraz e, Bak yazmış oraya şey yazmış oraya, ben kimsenin karının kızına gitmedim. Ben gerçekten seviyordum, evlenecektim. Ben sana da cevap vereyim. Ben oraya seks için şey için gitmedim. Oraya yazmış biri. Selamun aleyküm. iyi yazmış. Selamun aleyküm doğanlar. Selam aleyküm selam dostum. Ne derler? Muhammed. Nura, men doğanın 26 yaşında. Koronavirüs oldu. Türkmenistan'da şu an daş oldu. Hastaxana var ya, şehirle etraf bize ayrı da, şehre var ya, etrafa koyuveriyor. Etrafa var ya, şehre koyuveriyor. İkisi alan yok, bizim işimiz yok diye. Biz kaçan da yatan son, ondan sonra alyas biz diye. Neyle zat dur? Haysi yurtta yaşayız biz. Almaya bunlar şu Türkmenistan koronavirüs keseli yaplı bir dünya öyünü becer altın niyemiş. Öyünü becer altın neyme diyeyim? Böyle beceri altında 10 testini etmelidir ha Doğan. Ondan bir gün önce skori çağırdık. Skori geldi seyredip gittir. Ondan sonra ertesi test tapşır barlar gör deyiptir de. Test tapşıracak olsa alan oklar. Etrafı varsan şehre varsan etrafı nem verdi adamlar ölüm mü? Türkmenistan'a koronavirüs yok diyenler var ha henidem yok diye oturan. Şol diyen adamlara men dakaz atılıp sıvası bilem edip verecek şunu. Liboy vereme men karşıma çıksam men dakaz atılıp sıvası bilem edip verecek şunu. Doğru. Doğan çordan bir doktora hayiş edip 1,5 milyon pul verip zordan test tapşırtırdık o. Ulan yanmış. Selamun aleyküm Nura. Govma vatandaşlar anlatma. Selam govma unutmayız koneli. Anladım. Farkat ben Nura. Ha govum Farhat neli o. Benim Anladım. Dostum geçmiş olsun sana da zıvı zıvı. Ya Nura ya kal Parslan bilen alsaydın Türk bilen biraz gurrun edecektin. Ya. Ay sağ ol. Tamam o buradaydı. Ben sen Esko diye kafamda yazmışım ya bu Esko niye? Ben Farhat ben prosto bu dine biz tarafta da hazır bu Alparslan yankı Türk abimiz biz tarafta şu hakiki Türkmenistan'ın kıyınçılıklarına ait otur yöne bulana medeniyetlikler vardı. Ben şoları soracaktım bunu tana oturuyorum ben aeroportta işledi Palimix'te. Bulana medeniyetlikler var. Bunlar hem o köp kızların namusuna deyip köp kızlarla oyun oynadılar. Şuna edip verecektim ben. Bu var yanında Mahmut Yollu var yanında Yılan Kömelek diyediler yine biri var. Bunlar sonunda tip oradan bolup kayıttılar bari. Şuna edecek ol oturdum ben. Şuna alsaydım. Nura Garaş oturanlar bolsa alayda Doğan. Yani Türkmenistan'da kim koronavirüs yok diyen bolsa men edil karşısına çıkıp şunu dakazat edip verecek şunu. Liboy vremi. Ya koronavirüsün vardı gurrun yok o. Dünyanın üstünde oyun oynanıp dura ol. Ödem şol. Yok bolya da bar kaynadan son köpölmüş ol Hasan Beter. 2,5 saatte aptekte oçurt gele. 2,5 saat son. Hakiki aptekler yaman adam kendidiler yanarda. Näli yaşayış 2,5 saat aptekte oçurt bolýarmy? Şoň daşynda da durulur diye ma içe bir dolgun koronavirüs geçmez bolsoň dıklım bolup duranlar ýa-da arasynda. Men hem onu diýjek bolýan o adamlar burun oçurdun üstünde ölüşüp ýatyr o. Yine başka yerlere yok yine karantina yapıyorlar da bilen şuna kaharım geliyor da karantina yapıyorlar yine apteklara baryan burun adamlar oçurda durdu 2,5-3 saat bolsa da duruya pakirlar o. Şu hakikattan hem hani maşkalamızı çüğün görüşýärdik ýaşaýardyk maşkalamızı azar vermeseler bolýardy. Hani maşkalalarymız kötep ýollar ha. Yani şom kandi şu dum oturmakluk maşkala azar vermedik dip hasap yokla biz korkokla gelin boynumuza alalyňlay internetten boynumuza alalyňlay türkmen jemgyýeti
Bağışlan, ey dünya yurtları, biz Türkmen cemiyeti bolup, gorkokluğumuzu boynumuza alýarys. Awo, köp erkeklerimiz gıýça yok, ayalça yok, köp ayarlarımız erkeklerden emme boynumuza alalyň diýip, şunu ýaly bir bildiriş, men pikirimçe ýaratmalym kak diýen. Wa Türkmenistan demokratik dünýäwi döwlet diýär. Türkmenistan oň ýalda Türkmenistan diktatura Yeganistan döwleti diýip atlandyrsan gatyg bolýar. O hakykat bolýar-da şonda. Awa. O Ay, mene şol kuwatdan geljen bilem soň, öňüme üçin çykdym. Ýöne ýeke jözüm aly bilem ok. Gynansaňam, jadyl taýamam ýok. Bir gedekde şey diýip ýaly. Ýöne awa ýeke jözüm bolmasam, ýa-ni tuwlama ýanymyzda köpleşdik bolun. Ýani ediljek bolan iş üçin çykyldy. Adamlaram çykýar bolun. Şonu da misal üçin bir bolgusyjy restorançykda ofisiant bolup işläp ýör. Ofisiant ýa-da şo taýda lülejik bişirýär, şaşlyk bişirýär. Hawa aňarda aýalyň ölse ölüp gidibersinmi? Çagalyň ölse ölüp gidibersinmi? Ýa ejen kakaň ölse ölüp gidibersinmi? O insan kuwagtana bir görüşmek ýok boldy minni üzdük bilen o taý bilen. Türkmenistan bilen sigal şey diýip bir gedekde gyrtdykmy? Boldymy? Ay, gawur bolsun-da ejemem kakamam dogonamam şey diýip bolduk watandaşlar. Nura men Hakikaten biz var göz garnaşsamız üçin görüşemiz ok. Yani pişigem gücüge de topul bilýär o şu çağas üçin. Tok göz jüjesi üçin wara bürgüde topul bilýär. Ýylana topul bilýär. Ýöne biz türkmenler edi bilemde o kenik şonu. Barın joçur çağajykla taşlap arkamyza seretmen ökçany oturýan ekenik. Ana şol ýaly. Şeýle bir zada gakarmy ýerler sözüňi bersemem. Bu yollar açmak için, pasportlar oňarmak için öýlere gidelim protest edip, miting edip toplanan wagtymız gelmäne gorkýarlar siyasata garşydyň diýip, watan döne edip gorkýarlar da aňyrda ejeleri, doganlar öle otyr görmedik sırap geçip gidýärler-de men şoňa bakarym geldi. Men aýdana dünýä jemgyýetine biz türkmenler bolup, türkmenstanlylar bolup, gorkok millet biz diýip boynumuza alalyň danym. Awo awraýymyzdan yerin astynadan alyň, awraýym şol zadymyzdan şol ýerinde gezeliň watandaşlar. Ana bizim bar gelen okudymyz. Yani ol geldik ýa-da ýara ýönümene diýen o şolun bir sözünde oňa dogry aýdýan ýerlerim bar da emmesini gollamasam. Sen näetdiň bu türkmeni gorkok jemgyýet edip maskara edip koýduň dünýä diýär. Gorkok jemgyýet edip koýdular da hakykatdanam. Türkmen görgüliňem şol azajyk Batyrga ýa bolsa Irana gaçdy wagtynda Akpaşadan gorkup owana gaçdy. Ondan ýene gorkoklar galy, ýene bulan içinden azrak mertler döredi. Bularam ýene daşarutlaryň opposision liderler ol bulýan bolup gitmeli boldy. Ýa-da türmelerde çüýretdiler. Anha şey edip gorkok jemgyýet edip koýdular da insanlar. Ýene bir sözü bar aşaň Nura eşden bolsan. Bir videosunda gördüm. Türkmenistan zombi ala diýär. Zombi al diýär toýda merekede pışırda şükürleşýärler bular diýär. Näme etdiň sen halka diýip. Hakykatda şoňa aýdanam käbir sözleri hemmesi bolmasa da bir %3-5%-inde jany bar. Ýöne dedik koýdular awa. Hakyky bir gürler bilen ok halk açyk gürler bilen ok şuma da hazır öýüňe telefon etseň pul soraýarlar, un ýok diýerler, çörek ýok diýerler, oku beşik üçin pul soraýarlar, pul bermesen gahar edip gıýgyryp agzyňa burnuňa sıçyp uruşýarlar. Ýöne çykyp şu pulsuzlugyň neti sebäbini çykyp aýdyp aýtmana gorkýarlar. Siyasatdan bir agyz gürleseň geçip koýýarlar senden göni. Gürleme diýär. Öz hakkyn gözlemeli bolsa, sen bilen men bilen uruşmaly bolsa bara, batyrlaý bular ýöne. Koy tawar PPS'den taýygyny orkasy 1 milyon getirdiýse getirýär. Bar ýa-da. Bolmaly ýa-ni işte birazcık bolmaly. Nura şu at men açsa gepim var da. Nura men çıktım Alikan girecek olatı. Bola men şunu aýdaýyn da çykjaksın. Men çıktım siz gürlerim tamam. İyi yayınlar. Şu anda çelle şu taýda oturan adamlaýalak meni diňe sizin efiriňizi dinläp geçýärdim. Şunu çelle. Ýöne doganym bilen gürleşdim. Doganym aýdy it ordunda gören oklar diye.
Aňyrdan bäre berden aňyra oýnap otyrlar diye. It ornunda gören oklar diye. Gözünden ýaş aglap otyr, gyzmaşgala. Şoňa çıga bilmedim. Şu wagt näme etmeli bolsa men etseýindi. Etmeli ho etmeli da no başlamalı bu atlar bir giýje dagarlyk da ýöne Ýöne men az şu wagt aýtjak bolýanym men başyma gelen şu taýda oturanlaryň liboy birini başyna gelip bilýär. Men şunu aýtmak isleýän şunu. Hakiki. Doğru aýdýar. Alo, eşdosan. Hayal gelýär. Şükür. Hayal mı? Ha, normal. Ben açacak zadım o şu ezr bara kimel şu maksat yeni näme diye o hemmesinin başına gelýär buza. Bu koronavirus prezidentam diýen ok. O on garyndaşam diýen ok. Bu alýa. Şunaň? Bu ya alýa ya da sen ya koronadan ölen ya da bilet şu ukoluna näme o bilet. Aşıdan ölen düşündik. %90'ı aşıdan ölüti. Yok, sistemasından ölüyor. Türkmenistan sistemasından ölüyor. Nura başa garaş oturanları alay men çıkacak. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun Allah'ın suyu. Yaxşı. Şu ben açacak zadım. Aydır. Para suya dayadı vara. Ben geçip suya dayadı. O kimin derdi olsa aytýasa yüzünü açmak gerek ya. Gel efire. Sonra o cevap alır. Bolanok mu? Ova görüşecek mi? Gel Kadıköy. Воскресенье боле. Любой вакыт gel. Orada oturup gürün edeli. Näme onu çekin oturup boldu yetti o. Şu taýda var başta bir 300.000 adam diýelenmesine yok şoňa türme şoň ýaly. Basyp bilen okla yok oň ýaly çorny spiski var. Çorny spisigine sığamyz o biz o. Nura. Şunaň? Akıl bar, mantyk bar. Glupusty. Seret, men şunam aýdyp geçeýin de Nura. Seret. Eğer zulüm bolmasa Salam aleyküm. Salam. Oğun wagty aptana ben bir jaň atypdym sana ýadyňa düşýär. Ha. Bir munçuk aýdyp bolsun dostum. Aýda. Seret, zulüm yok diýes, maksat öz ağzı bilen. O aýtdy. Soň kimeli şu şatlyk hemmesi öz ağzı bilen aýtdy. Sizi baran soň o şapkaňyzy basýarlar. Kimin türmesinden gorkýar ki? Значит, näme men öz pikirimi aýtsam. Yok, вообще aýtan diňle, men öz pikirimi aýtsam, значит men winowat bolýanda, значит men gürlemeli. Значит men men şu bir video gördüm. Bir ayal kişi taçkada bir giden ment bilen uruşýardy. Значит näme? Значит вообще svoboda galmady o. Bir şey yok. 9'dan son komendantski ças mı? Ne üçün çıkıp bileme. Barsak yine şu zat bilen karşılaşacağız. Hemmemiz karşılaşacağız. Любой birimiz. Şutay eşide oturan maksada. Şoňa açak gepim o Nura. Yo, Beglaşay gelsin. Hemmesi gelsin. Alihan şeýle bir zat da birinkiler maňa degmeýän ýylan müňgeli ýaşasyn. Bak barynjy nemesi Oleşekde hüküm yok, ölse havarım yok. Her kim şunu yalak kesip börşüvat. Yani şu tayak özlerine geliyor yönü. Ökman geliyor. Sustukça sıra sana da gelir yani. Sustukça susma diyer, sustukça sıra sana da gelir diye. İşte bunlar susuyorlar işte bizimkiler. Zaten 5 milyon halkımız var. Şunaň mı? Şonun var 1000'i şöyle ölüp kutarsa 1000, 2000, 3000'i ova Türkmenistan'da zaten her velayette 100 adam ölüyordu günde. Kalmadı bilet. O patsan aytta Kızıl Kitaba. Huday var Kızıl Kitaba girer al boldu o. Bu gidişimize birbirimize el vermesek eneňem galanok, iniňem galanok, ağaňam galanok, karındaş komşu kalasan bir de yığılsan
Şu bar bolan zat şu. Zat El var, ele yok bana vurur. Alihan seyret şeyle bir zat var. Tavuk öz cücesini üstüne şu yumurtkosunu ya da imana gelen yılandan goranna konstitusiyanam dinlenok, şol kanunum dinlenok başka adam. Yani Sada. bizim konstitusiyanı, kanunu dinlemeli yönü konstitusiyon, kanun diyen zat adamlara hizmet etmeli. O bir konstitusiya hizmet etmeli. Yani eğer bir kanun çıkarılacak olsa ya da bir konstitusiyon kanun adamlar için çıkarılacak olsa olam hükümetin peýdasyna halkyň ziýanyna boljak bolsa ana şonu biz hökümeti surata garşy çykmaly. Bu ne üçüncü ekranam çıktılar buradan düşör ýaly bolmady. Sovet Ferdi Yusuf Kahraman yazan Alihan giç boldu diye. Hey, bara lучше поздно, чем никогда diyen bir söz var. Orslar. Türkmende de ova giç bolsun. Giç bolsun. Helem giç değil aslında da. Yani giç bolsun. Hemme kartı elimizde. Seyredinler. Ya Allah Teala bir ezek o toz tupan verdi. Toz tupan verdi. Bir sekund. Toz tupan verdi. Bir giden adamlar caysız kaldı. Krişalar koptu. O birinci pürdüvüzdeni. İkinci pürdüvüzdeni beroti. Yine hazır bilet bütün Türkmen halkı, Türkmen içerideki halkı görüşüyordu vara. Onda da biz yardım ediyoruz. Pul veriyoruz berden. Götümüz yırtıp işler. Onlar da anladı gününü görüyorlar. Bu ikinci bölüm. Üçüncü var ya üçüncü. Üçüncüde yok bulamız. Böyle budur. Müslüman adam bolsan düşünesen. Türkiýedäki saglyk durýança işler bolly. Ondan soň bärdäki saglyk utorýa bolun tapady ýok. Sen saglygyň 30 ýaşynda utorýamy, 50-de utorýamy, 40-da utorýamy. Saglygyň utorýança işlersiň bolly. Ondan soň ana kilýosa kirip jaýlanarsyň. Aňarda kamaçkalar, ýene kösönç, ýene şo kösönç. Aýlanyň ýene başa geldiň, ýene kösönmäne başladyň. Ondan luş ýurduda ötmelerim normal ne ýaşamaly. Yani adam bilmeli işte bu arkasında yurt duru halk bilmeli şonu. Bizim haytimiz şonu duyduk şu wada çen hijimizden duymadık. Arkamızda yurt duray, hökümet duray diýen ýerimiz var. Ondan nämeler o haramladalar, otýurlar. Pasportuny uzatyp bermejek bolsa, kösenen ýerinde sana konsulluklaryň üstü bilen produkty ol bul paýlamajak bolsa, ýa-da iýdemejek bolsa, onu näme üçin dursun sen? Näme üçin dursun? Nirde Atawatanın ya baştan otyrlar. Nirde watansewer adamlaram ýurdun daşynda onunla bununla husus firmalarda işläp berler. Tüýt gerekli işlämeli adamlar ýurdun daşynda, sistemaň daşynda geçip. Ana şolary içine çekip içindäki o haramladalary 5 manat üçin newsini öňe sürýän adamlar aýyrmalylarym. Nirde watansewer patriot adamlary ýurt sistemasyna sokmalylarym. Şolar ýurdu dolandyrmaly. Nuri. Şu an pasport Atawatan. Näme? Şu an konsul. Bir ýyl uzatýarlar. Olam biziň şu gowhumyz sebäpli. Biziň edýän gowhumyz sebäpli şol. 15 aýdam? Aýny 15 aýmy ýok şu 2 ýylyň aýagyna çenli däre. Aslynda 2 ýylyň aýagyna çenli berenem gerek gel maňa berjek bolsa 5 ýyllyk bersin. Näme minne o pasport akdyp iýýänmi? Ýok. Men maňa biri geley Türkiýede sen ýene 5 ýyl ýaşa diýse men ýaşajakmyn men? Ýok. Kardeşim ol men elimdäki ygtyýarymdaky zat. Sen maňa 5 ýyllyk pasporty ber. Men istesem şu taýda ýaşaryn, istesem ýurduma dönerin. Ol men işim. Olar näme üçin hamana krantdan kesip kalbata kesip berýän ýalag edip paýok berýän ýalag edip berýär ki pasporty. Berjekmi kardeşim adam akıllı ber 5 ýyllykda gitsin na. Terga ver 6 aýdan 1 ýyldan ýönüp konsullugyň öňüne adam işe oturmady. Şu meni bar kelleleriniň işleşleri. Nuri brat bir daha soracak senden. Şu Dursultan Tağanov var, sen var, başkalar var, Azakovlar var. Diýär da biz halkyň adyndan çykyş edýäs. Ene men halkda, men sizden sora bilýänmi? Şu näme hareket etdiňiz, näme mysal, näme etdiňiz? Şu netijeleriniz näme? Mysal üçin men sora bilýänmi sizden şonu? Men halkda şu an. Sen halk bolsaň wara men seret. Men halkyň adyndan çykyş etýän, halkyň adyndan näme diýen biri halkyň adyndan seret ýalňyş bir zat görülse on bize halk duýduruş berýär. Dogry etsegem gaptalmadan gelip koltuk berýär. Dogrymy? Dogry.
Yani biz halkın sözcüsü hawa öňüne çykyp gürleýändir. Şonu biziň esasy güýjümüz şu halkın bize gelip berýän gold gosunno. Ina şular ýaly gelip efirlere goşulyp aşakdan tesbirlerden, YouTube'lardan, videolardan ýa-da jaň edip agam biziň aýdy bilmeýän saatlamyzy aýtýaňyz Allah ýalkasyn diýip şeýdip gollug berýänliklerem biziň edýän işimiziň dogrulygyny suwut edýär. Dogry dälmi? Sen elbette sorabilýäň, senem halk, senin bolmanam halk hiç ýerde de %100 yani 10 adamdan 10 som bir pikire bir çukura tüýküripdir diýip zat ýok. Hiç jemgyýetde de ýok ony zat. Agam bolmaly, garada bolmaly. Şan giýje de bolmaly, günnüýde de bolmaly, sowum bolmaly, ýylan bolmaly. Hemme zadyň ikisany nemesi bar. Cennetem bolmaly. Bu Maksat adamlar diýär-de, bolmaly. maksat dostum diýär-de, diýär pasport dogurlap berýän, pasport oňarýan diýip adamlaryň pasportyny alyp diýär şöyle işler diýär. Dogrymy şol hakda? Onu gitti maksatdan sonra onu maksat sonra ona jogap berip bilmeýäne sen da kazançdy da şoňa. Sen jogap berýän şoňa. Ben seninni bira ol min näme diýilýär? Men garşydaşym däl ol men üçin. Men garşydaşym Gurbanuly Ödändi şu wada hazır meninden mysal şu inanmaly däm şonu diýjek bolýar. Ya o diýse diýer onuň agzyny men halta däl dank goý bilen o diýse diýer oturar da menem o galy boy götdüren ýani baram senem gitdi ondan sonra sen şeýlemi diýdi. Sen şeýlemi diýdi. Yani men ay sonra adamyň bir sonra ona jogap berip oturaýyn. Ola birinjiden. İkinciden hem eger gulu ulen dinleyen olsa men otayda pasportyňyz beriň diýem o tayda diýen adam şu anketa dollaryňdan hem urodyň şu poşta diýen. O poşta da menki däl o daşary ýurtda Ýewropada nemede oturan halkara pravazaşitlikler olur. Adam hukuklaryny gözleýän. Şolaryň üstünden hem Türkmenistana basyş edildi. Şunun o götülen dinlemesinde gulu dinlesin o. Menin karşıdaşım maksadyň adwokaty dälmen. Men halk olup sorap oturyn. Hukum bar, siz halk olup Türkmenistany ýamanlap, Türkmenistany erwetip çykarýaňyz. Bizi dinle. Evet. Ata. Bizi dinle. Solar gelsin bana. O maksat ýaly aň düşünjesi ýoklary maňa garşyma getirmäge gaýrat et dostum. Bolýa? Diýenem gyzykly däl. Diýen bolsa diýsin otursun hiç mesele maňa bildirýän zat ýok. Alihan näme diýäň? Men aýçak zadym dinle. IQ bilen IQ näme? IQ. Mazgi ýok olarda. Düşündiň? Sen sorag ber. Suşestyny sorag ber. Şolar jogap içinden çykyp bilenek. Şo soran. Düşündiň? Şoň üçin olar boş adam. Hiç yorma kafanı. Sen kim özsen Alihan? O, pajizli mi? O. Şu wagt senin Burmut Nuraga, Burmut. Sen nomuryň bar mende, dogry Nura? Burmut birde aýtjak Nura, efirinde çykarman dur. Alihan sen aýdýan da 100 adam ölüp ýaty günde diýen, afisany maglumatyň barmy sen şoňa? 100'den känem ölýän. Burmut. Dur. Daway men tarpa sorana jogap bereýin. Dur. Seret. Sen ofitsialny diýen Türkmenistanda näme ofitsialny, näme jogap berip bilerler? Ofitsialny. Diňe agızdan ağza, kulakdan kulağa. Doğru değil mi? Ofitsialny jogap berdiler şuň üçin. Taňa dur bijak. Ofitsialny habar berdiler mi Tupany? Inni ol lewapda Tupan turany marada ýetenler. Lewap vilayatyň Burmut. Lewap vilayaty owakyjylyk hyzmat etiş bölümi bar, 05 diýen bölüm bar. Hemme vilayatlaryň 05 diýen bölümine habar berýärler. Tamam, telewiziýa 8 saat öňünden habar berýärler ha. Menim istemim gören adam. Nawa? Tamam. Ben çıkayım. Hidrologiýa berdim. Ha? Seret. Barmut Alihan barmut çykdy way badary urmalyňla. Hidrometeorologiýa berdim öňünden habar berdim şoň boljany. Sany beren zaten beren ýöne edaralara diýildi. Bolýa dur. Näme Türkmenistan edaralardan ibaratmy? Halka diýdirmäler, hem hidrometeorologiýa edaralar üçinmi? Birinjiden. Hidrometeorologiýa men jogap bermek ýöne asly diýip otyryn edaralara diýdirildi.
Yok, men sana näme üçin şo misaly berdim? Iň berkisi şol edaranyň döremegindäki maksat şolar ýazady öňünden duýdurmak telewiziýanyň üstü bilen. O dogry, onuňa goşulýan. Telewiziýanyň üstü bilen haýsy bir zat habar berildi şuňa çendin onu aýdyp. Ona men goşulýan. Goşulýan. Ýöne käbir zatlar bar. Alihan ýalan gurlaýan, gakarym berýän, şu at gurlaýap otyr. Polisler plan etdi. Hemme döwletde bar polisler şuňa aly iş edýän. Dogrydan? Ne durun ne? Sizin näme iýýäňiz, näme içýäňiz? Men sonra gören ilk şondan başlaýyn. Kartoşka, soğan, pomidor, nan, çörek zady iýýäňizmi? Iýýän, Hudaýa şükür. Sen iýýän adyň iýýän menen. Şo zatlar vitamin bolup, energiýa bolup, beýniňizde zadyňyzda gan bar ýa-mı? Şonu bilmeýän sonra görýäňizmi ýa-ni zatlar? Ýöri töberýäňizmi? Men özüm barada aýdyn sana. Türkmen Döwlet Uly Garaşlyk Institutyny okudum 2009-dan 2014-nji ýyla çeldi. Indi sen şu Türkmen Döwlet Uly Garaşlyk Institutyny gutarywam, gelibem ýene şu soraw berýärmi sen? Hemme döwletde de bar diýip şonu biz Türkmenistana hamana Türkmenistanyňky ýaman adaty ýala edip görkezmek bolýar. Men ýa sana bu taýda Gurbanuly Berdimuhammedowyň arkasyna gurlamak, Türkmenistan bar edip. Şu wagt çıkış edýäňizde Türkmenistan erwet, Türkmenistan beýle, Türkmenistan barada söz açma. Türkmenistan erwet diýen sözüm getirip görkezsene Türkmenistanyň hökümetini tankit edýändir. Bak, hökümet bilen watanyň arasynda tapawdy bil. Özüň institutu torpsyň. Hökümet başga zat, watan başga zat, Türkmenistan. Şu pasportam diýäňdir. Men pasporty biz çıkış edenden soň etdi diýen. Pasport siz edenden soň edene Türkmenistan prezident kanun karary bar o taýda. Ýörüte tasdiklanan o pasport ýyl aýynyň 7-sinden başlandy. Şo näme etmediler onu? Şoňa soraw jogap ber. Öňe näme üçin etmediler? Gok başlamaka şu ýaly aly ok edip şol konsulluğa arda ýazyp. Siz bir zat aýdyrmy? Siz bir ýerden eşitdiňiz, şo görüňi, şo pasport 2 ýyl boljagyny eşitdiňiz, şoňa çykyş edip başladyňyz. Ondan öňe çykyşlar etmediňiz siz. Vay. Men size aýdyp otyrna, biz mart aýyna, aprel aýyna Daşary işler ministrligine, içeri işlerini arda ýazdyk. How biz o sen nirden näme gurulun edýäň sen? Näme üçin sen arzan barýan, men arzan baran ogondy? Canlı Ştaýnyň ka ýazdyk, Ştaýnyň ka. Düşündiňmi barada aktivistler bolup ýazdyk, tutuş raýatlar bolup ýazdyk. Birleşen Milletler Guramasyna ýazdyk, Ýewropa parlamentine ýazdyk. Ay, bir ýerlerde näme wagt ýap çykdyk. Habaryň barmy sen şo zatlardan? Ýöne diýerler bir zat diýjek boldum men şu soraňda siz merkez etdirdik diýäňler dogrymy? Saat Şeýhiýew diýär, ýok diýär, konsullugyň özü etdirdi diýär. Şo soraňlaryma jogap alyp otyryn senden şu an, düşündiňmi? Şatlyk Şeýhiýewiň bara. Olam aktivist, eger bilmeýän bolsaň. Ol aktivist olam. Ýa-o. Bir Ştaýda aktivistler kimdigini aýdyp berenmi? Türkiýe bilen gapdalnaky bir tampajak bar, ady näme? Gülşah Rozi. Salam. Maksatmy? Ay, maksadyň bilen şo gapdalnaky. Samzyk olur o hakykatdan. Men şolar ýöň bar, pul çekýärem ka diýdim, onu hakykatdan samsyk eken şol akyllar. O gepinde jan var. Geçer bugünler diýär, sesini eşitilen ok gruplar bar. Geçer bugünler sesini gelen o içinden am sen. Näme diýär satdy? Ata. Sesi gelen ok. Ýok, ýanky diýene maksadyň diýeniň şol bar ýany oglundan sorak gör diýen. Hallarka bilen ýaşaýanlar şolar diýen, nahar bilen näle. Nahar ýany bolsa, alma, nan, çörek, vitaminli zatlar ýany bolsa kellesine birazjyk barar aho. Eger barmaýan bolsa gitsinne birazjyk vitaminli zatlar ýetin, ýumurtga zat ýetin, o kaloriýa, energiýa barsyn kellesine. Birazjyk kellesi işler belki. Men kim alsak gollum, kimi gojak gollum bolmady. Nura beraýin şuňa towa, ona. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Ilim derejesiniň pestigini görýäňizden watandaşlar. Berýän ilymyny ýa belki
institutdan görmeýin ýankyň öz okan nälerle çäreden çäre gatnak bar. O gelýär. Aýdy ber. Şu Atabatan diýildi, halk gorkuzmata halk boldy. Halk korkmaýan halkam gorkmaga dowam etsin, kötünmäge dowam etsin. Näýilerden bildirmesin soňunda. Bir munçuk ruhsat beriň otarak. Aýdy ber. Sesin faşyrda. Men internet problemi oldu, diýär bir jemim. Alo, goşuda sesim gelýärmi? Ýaňlanýarmy? Gelýär, aýdy bersen. Ýanky dostuma diýjekdi, adam ölýärmi, elinde bir şeyin barmy? Men sana söyleyeyim. Ben işini öz karındaşım. Komada yatıp çıktı koronavirüs. Muratowum. Şu tayda doktorlar sereden alıp yüzünden gelen pul alıp yatıyor, dağ alıp yatıyor, adamı alıp yatıyor, komaya giren çıkan yok. Günde 100-150 adam ölüyor. Toplam çevre boyunca. Sana işini ben şayet olayım dostum. Yani ki gelen biraz akıllı yiyemem onu. Ola doğru. Otun sinema sesin elbet geller eden. Vallahi ben tezden gidiyorum o zaman. Düşünüp bolan yok. Selamun aleyküm vatandaşlar. Emmeniz unutmayın sağlıklı. Men sesimi goýýarmy? Yani kuatın için doğru etti de virüs aldı başına gitti diye. Benim koşulum sonra benim atamam, kıyız olmam, istem korona oldu. Daha doğrusu apteklerde derman yok. O 2,5 saat oturup tapabilirsen beğeniyor ama yok. Aptekler boş. Men täden gelip çıkayın ondan sonra Salam aleyküm. Aleykümselam. Topraksan girip çık. Men kim yankı berem de. Batreke. Sesim yanlanı utana. Alo. Ses yanlattı. Ha. Oo, efir bu. Zat, ne mi? Pahodu Nura gelmesem düzeltmese. Ama Aleykümler. Esko. Aleyküm selam. Ezil kan doğrulanma ne? Berden goşu otuyor. Ha. Yok sesimiz bize doğu gelen o. Unutmayalım canım sağmayın. Şükür. Böyle. Düşünüp olanak Eziz. Ses yama yankı veriyor. Ana burma karış. Çıkanlarda. Ana burma karış. Angurlayan mı? Üstüne oturan mı? Oho. Sen kapat Esko. Goat et. Sen de go. Biz de go da. Efir. Yankı ver otan. Ula ne morluk var? Telefon geldi.
Ben geçeyim abi. Pamih vereyim yine. Ova şu hazır. Ova hazıran beri olsun ona. Sen çık ondan Oklar. sonra. Давай, давай. De. Pamih verdir ayarlar da şey deyip. Yeni yanlan başladı bu. Yok şu at yanlar. Nauşnik vardır sonun yanlan yandır o. Yok, naushnik yok. Bunların kaçı Yok. bayırdım beni. Yo bir daha yanlanan ok. Gülüyalı gelip dur. Neticede görüyorsunuz değil mi vatandaşlar? Yani kıyal yok bilimliğini alıp Türkmenistan'a mesela Türkmenistan'ın Ulu Araştırma Müdürlüğü'nü başlık deyip koyuyorsun yok bilim diploma deyip. Nuri sen Yani- sesini yaptın. Ses sol bir çıkanı. Ha, ses neme diye ha şu tag neme koyduk konuşuyoruz diye ben şurada koyana ana şurada diye vatandaşlar şu tag koyan olun var ya, mikrofonumu kalın kosam aşağına da şonu net ya doğru inni bildim inni normaldir. Endi şuma yanmany. O Yanlan ya yeni. Kulağını iyi yer diye Nura yazılan zatlar o kayda diye neme mikmanların eşerbet mikmanlar gurulsun diye eski ses gülüyalı. Haydi verin hani. Nura men bir zat bize kolen. Sesini yalan unutmuşlar. Yanlan ya. Yok. Ya beni de yanlan ya. Sen ne yanlanyandır onu? Sen çıkıp terden girdi o. Men bir terden çıkan ya. Sen sesini yalan unuttum. Ayda ne? Prada ne mi diye. Şu gelip efire koşulyanlara kabirine hayran olanda bak halkın aladasını edip çıkan içinden çıkan adamlar var. Yani siz var, başınızda var, kent halkının ağrısına götürecek olan kimçiliğini aytacak olan düzeltecek olanınız o halka azap verip duran sisteme sonra vermeli adamlar gelip size sonra veriyor. Ne yapayım bilmiyormuş onu. Ne için? Doğru sonra verdin şu an yaman. Şol karşısında duran zulüm hükmetten korkup sana kömek edecek olup durana cavcı ne biliyor musun? Şol okulu bir olsa da şuna kellesi işlener şunu. Seredinde men bir zat misal getireyim dinlemek doğruca. Şimdi sen bir parmağın yara oldu ya bir kesildi de bir doktora vardın. Sen doktor seredin al. Ha. Seyretme doktor sana seredin al. Avo. O doktor çoktan da baş çıkışan böyle dokument yok biri sana kömek edecek olup diyor da saracak parmağını saracak sana iyilik yapacak. Olan diye ne diye sen hem diyersin de diyer mi bak ay seni işaret edip bilmeyen ben Feron şu işaret edip bilmeyeniz diyen adamlar ben şon gal gör yani. Primer doktor seyretme adamı seyredeni bir yeri kömek edecek olsa da ona elinden işaret gelmeye diye. Bak yine bizim halkımız düşüncesi. Adli ettilödü. Hakiki şoňa biri diýeli avariýa boldy. Geldi bir kömek edecek bolýa, oňa diýdi ki sen kömek edip bilmeýäň, bargyr. Boş how sen edýän zadyň, sen näme how diýip dursa näil boraýa? Sen ony aýalygyna edip mysal üçin gaýnap duran ýerini daňyp zat edip o balisa ýetişdirjek bolup kömek edýän olam diýek sana. Sen maňa kömek edip bilmeýäň, sen maňa edip bilmeýäň. Ay garaz. Şey diýip dur. Ay, Kaptanlar men doktor fikrimçe çaresizlik ol. İsa del diye. Şoňa alyp bir zat. Ulan gelip aýdýanlar. Neyse boş verin ya vatandaş oları var ha oları Hükümetin yanında hükümetin yanında bolsam men işim biter. Men oňa karşıla men oňa näme derler diýip düşünýärdi. Aslında onat yok. Tuğ etjek diýäňmi? Şu nämen tuğ etjek diýsen vatandaşlar. Şu biziň şuny gelmegimizde diňe gurban bolyň, diňe hökümetiň günäsiniň ýokdugyny biziň şu halkymyzyň içinde eger öz kellesi bilen gürleýän bolsa da ýankylar, öz akyly bilen gürleýän bolsa biziň azda känne günä özümizde dögüni jahil galanlygymyzy o biziň özümüz şuny aslında hak edýänimizi görkezýär birazjyk. Doğru. Biz birazjyk özümizden görmelik häwirlerde. Şoň üçin men şu efirler bilen zat bilen hani düşünşeliň ilkinji gepleşmekden başlaýyn. Ilki gepleşip otur gepleşmäni öwreneliň birek birege. Diňe
Ejeng plan pıspıdan beýdip däl adam ýaly gürleşmäne uran ölüň ilki diýip şu medeniýeti ösdürmeler. Medeniýetden başlaýan ýa-da näle medeniýetiň ýokmaý diýiller, bir toýa da gelse-de bir ýyle gelişmejek zat etýän bolsa. Şol ýaly bir medeniýetem näme gepleşmek medeniýeti bar. Oturmak medeniýeti bar. Ýaşulyň sylamak, azakany, kiçini söýmek medeniýeti bar. Medeniýet siyasi medeniyet bizim en iyide galan tarafımız şu. Siyasi medeniyet. Siyasi medeniyetimiz bizim iyide galı. Gattervet iyide galı özüm. Yani Türkiye'de haysa adamın tut ağza kendine siyasi düşüncesi var kellesinde. Ağza kendine siyasi düşünce var. Bizimkilerde şu siyasi düşünce yok. O hükümete burada attiyan on yurt vatan sen dışto gidip var ya. Ey sen draw diyan vatan neyme hükümet neyme tapadını öğren o ülke diyan on. Yani Ankara içimyalı men kürümse çaresizlik, näme üçin bilen ýok hökümetin tarapyny alsam öz guyrum kurtar bilen düşünü. Başga näme ýok bolmasa bilerim aýny Türkmenistanyň baksy dese, başga Türkmenistanyň bilen bilmedik Türkmenistanyň bagwasy bilmedim men. Ya. Benim özü Türkmenistanda ýaşaýan ýa başga Türkmenistanyň men bilmedim. Şoňam bir zada sen gelip maksat beýdide sizin eden şunu edip bilen adymyz barmy görkezin. Bu maksat kim ol? Sizin onun soragyny bäri getirip bere ýaly. Ol Daşary işler ministrim ol. Ya prezidentim içeri melerine ministrimi kim ol maksat? Kim maksat näme etdir? Kim ol indi? Kim ol maksadyny vermeli. Bizi halkın önünde sorak vermeli adamlar, hökümet adamları. Daşary işler ministrliği, içeri işler ministerliği, konsolluklar, birin önümüzde cevap vermeli adamlar şolar. Birin gelýän gurumdan şolara değişli bolmany. Karşısına çıkıp duran sağlık ministri cevap vermeli. Kim olur verdik? Mehmet o beş adam yok oldu hasabyny bilýän. Sizde ne şumat hökümet işgärde, sizin elinizdeki hiç gelip peçat yok. Bana sizden gelip soramany hakkı var o samsygyn. Ýa gelip o institutlar diýip oturan. Bunda sağlık ministerlerine seslenecek böyle misal için apteklerde derman yok hiç öyle. Her yani 2 yarım saat oturdurun diye de bir arkadaşımız. 2 yarım saat oturduk tapayımızda beğenmeli. Göreyim yok bizim yanımızda misal için. Kırgın kırat. Bir ovada bir o minkicik ovada yaşın. Sonduğumuz her gün haber alsan iki adam öldü, 3 adam öldü. Bu ovadan ibaret değil, Türkmenistan yüzlerce var. Näçe ova, näçe trappa, näçe ölýän ha, vatandaş. Yani 100 adam köpdür mü? 200 adam ölümdür men pikirimçe. Dün o yerde bulanıp da korona ben ovama gelendedir, kaptandan haber vermeyin diýip, o çağırmadı men diýip. Ay Allah'tan var Allah'tan nimet biz aktivistlere tavır versene Hudaý var. Bir aktivistlere tavır yani güzel Allah'ım şundan güzel adamlar yaratıyorsun bari bir takip ediyor ya hani azımda bir akıl versin sırlara başla. Bunlara karşı çıkanları yaratıpsın on birazcık iyi de çıkay diye yaratıyor sabırla. Hiç dönem kendirle yolyanın sani. Kendirle her gün gepleşem de 2 adam, 3 adam. Mesela ben daim öldü geçen gün. Yaş oğlanı 91. yıl. Gitti koronadan. Ne için? Derman yok. Hiç saat yok. Alan yok bandıysa. Ne diyecek vatandaşlar? Saat 12 birin yarı. Yine var geçer bu önlere alacak, ondan sonra efir yapacak. Son cümlelerimizi, son fikirlerimizi alalım. Böyle men çıkaray diyecek. Böyle toprak. Nura. Bu şurada vatandaşlara seslenecek olanda. Bu gidere yerimiz yok. Yere aitmalı, ötmeli. Aydeler de ve kim aydalırlar mındı. Ben dinle oturanlar kan şurada. 2 lap, 3 lap dinle oturlar yöne. Bir an sesini çıkarılan yok. Misal için mende
kimlik kysat kalmadı. Pasaportumam uğurlattım. Vay Men pasaportum elimde yok vakti. Kimligim sen yok vakti. Men yadımda yanında var qaytdım. Yanıma kağıt alıp. Awo. Bir söýerde bir ýetişen bir edara var. Edara ise mana dernek var söýerde. Bir az gamasa söýre barsaňyz hiç olmanda alalmasaňyzam ullakyn görüňiz söýre bir toplansyn, dertleşin. Nämedim bu üstü men gatla çözer mende mesele yok. Giderim pasportumu taýdan tapşyrdım alarym men onu. Hayvan ýaly davranýarlar dalçyn bilirler. Nemis ýaly bu suýgurdyň watandaş däl ýaly. Bil ursan ýaly şo watan bilen. Watan bilenka doğrudamy? Türkmenistan. Watan bilenka ol näme bir ýewre. Urdu dolanır ýanam nemisler däl aha. Yani şonu ýokulaýdy. Hem ýewre bolsa içinde bir aýsen milletiň başga diýip o türkmen ha bir de ganymyz asly şu teke türkmen Allah jana dönüp. Şunu aýdyn işime barayım. Ýurda men hakymamma, tankit etmäne de hakymma, diýmäne de hakymma. Näme üçin diýmeler? Men diýbilýän şu iýminde men ne wada şu hak. Bizde wa şu hak iýminde. Iýminde biz diýbilýär şonu. Biz diýmän kim diýip bar küres işiginde. Fransuzlar gelip dödük gitmedi bolmanam sen ýurduňa. Hakyky. Yaman gününden yok. Salamu alaykum. Assalamu alaykum. Oo, Özbekistan ili ýakşymysyz? Salamu alaykum. Doğrusunuz. Özbekistan ýatanok. Türkmenistan ýatanok. Bizde şuma kimiz? Siz yatan soň ýatýarsy. Doğru. Gayret edin abi. Ben Türkiye'nin saati biliyorum. Türkiye'nin vaatlarda özü olsana. Havarın olsun. Birden barayma mümkün özü olsana. Şu orsan savrımız sinecek kolyalar olun var. Şu mengeme savrım gutorumu mümkün. Barayma mümkün ama. Bukhara iline şakırdadıp barıp bir oyun görkelerim kemdi var. Gelsen iki etaj villayım. Villa diye mi Türkiye'de iki etaj caya? Yok amcan men dünya sığamok sen kette jay diýen men şu dünya sığamok başymdaky zatlardan täpli. Maşkalam görüp bilemok. Men öyle darken dünya sığamok. Men dinle. Murato. Ayda dinleýän. Näme etmeli. Alp birazcık oýunşsun, kelleleri, daşdoru näkiler düşünşsünler diýip sabr edýän bolun. Bilemok käwat oturup özüme sora berýän. Ben mojbit zirya garaşan, zirya oturun käwat atlaryň ütgemegine, halkyň aň düşünjesine ütgemegine diýip käwat özüme sora beremok der. Şu ayda 15 kilometrede 20 kilometre eğer katı gitse 30 kilometredir de Türkmenistan'a çelli. Yönem İsa et bilmeyse. Seyret şu gün eleğimem bana sağlık geçirdiler. 2 tane aklım var. Oğlum var. Olarım kardeşler oturtturlar. Näme üçin? Näme üçin? Eleğim kesel bolupdyr. Korona. O. Ýönemanyň dermanyny bara, derman näme urjaklaryndan bileni aklar. Türkmenistan'da berden urataýyn diýen. Berden hem geçirip bolana. Ay Bolonok Türkmenistan'ın adı. Bolonokistan adı Bolonokistan. Berde bara yine. Stayda bara meni bara.
3 tanışımdan 5 tanışım korona bilen liçeni alıp goboldur. Yani berdekiler ölüp dur. Nemçin Türkmenistan. beyle Medisine yok. nemçin beyle. Nemçin Ya. beyle. Yapdiden medikler bäze borçsa bolup berler. Çayara salap berler. Yo, men yine Türkiye'den az 3-4 tanışım koronanın yine bu telefonlarından çıkarman liçite durulur. Özbekistan'dan 3-4 tanışım korona bilen liçite durulur. Yöne berdekiler nemkin liçite bilen ya. Ne mi bulan güç yeten akmı ya pulu yok mu ne mi? Ne mi biz bereli ben bereyim ben gerek bolsa ben yürekimi bereyim. Yok yürek gerek ama akıl gerek olara. Yok akıl yok. Akıl olmasa nem bereli başka nem bereli. Dayak gerek olara. Dayak gerek dayak. Dayak kadar yumruk gerek. Apasından bile ben nemeteyim ben indi nemeteyim ben iki tane akım bilen oğluma kim seyretiyor beni? Türkmenistan. Ben iki tane akım bilen oğluma kim seyretiyor? Yapanlar var. Hem kim canyan turadır. Allah çok. Birce 72 yaşır ecem var. Uyanan yok. O seyretiyor mi? O ecem yanına eceme yoktursun mu bula? Böyle Nuru ben gepim yok. Ben öçürmen çıkar. Am giňrek kolam. Boldun da Nura sen tutturmayın. Haberleşiriz. Ya men inkom kısaparay diýen agalar, inler, dogonlar, uýalar, apalar, ükeler hemmeňize. Biziň Türkmenistanymyzda şuna çenli maşgalamyz we enatamyz we hosarmyz we şolara ziýan gelmesin diýip dymy otursagam ölmek üçin sebäp berek gel. Esasanam Türkmenistanyna. Türkmenistanyny ölmek üçin bahana gerek gel watandaşlar. Siyasattan, aktivizmden ölen yokturken, bami, bir düşen fanı bastılar, onu öldürülmeyeler, yaşatmaya borçlular. Yönü yalnız politikadan, yalnız siyasattan ölen kendir. Siz korkmak bilen gaytam yine şo yolla var yalnız, korkmak bilen. Şoň üçin men ana aýtjak soňky zadym şul, şunluk bilen efir tamamlalyň watandaşlar, köp sag bolun hemmeňize, minnetdar. Görüşeceğiniz aktivistlere sözüm yok. Aşaktan yüzünü açman, komentaryalar bilen hemme gollayanlar. Sizin hemmeňiz bir halk kahramanlarsınız hemmeňiz. Ýöne daş töwereňizdekiler taýin bolmasa, şu araňyzda zaýyf halkalar bar da gorkok zibinolar bar. Şu gorkok zibinolary biz näçe çalt bejerip şolary aramyzda goşup bilsek, şonça çalt bir zat ýetgeders. Bolmasa da zynjyr bar. Ýöne prosto biri-birine tepden ölmedik zynjyrlar bar. Toluk halkalar bar diňe. Toluk halkalar bilen ýöne halka şeýle dur şeýle bolly. O hiç sada ýaran ok watandaşlar. Şu iki halka biri-birine geçip, üçüncü halka geçip zynjyr bolup men pikirimçe elini ağlaca daksın şular ya her kim. Eger özüni aktivist ya da neme bolsa, daksın elini ağlajany. Gorkman arkaň menem şol aktivistleň biri diýsin. Goýdymy halk bilsin. Ağlaja ýasadyň, gelinlere paýlalyň, hak hukuk gözläýär, erwasat edem zok. Şu elimizdäki ağlajany görenden bilsinler ha. Bular tuğulamy aktivistler diýip. Bir goý bileliň halky kim ak kim gara. Kim haýsy tarapda, iň bolmana tarapyny saýlasynlar, tarapyny seçsinler watandaşlar. Şoň üçin men pikirimçe her kim elini ağlaja daksın. Türkmeniň ağlajasy bar-a. Dakmyşyň eliňizde bir ağlajany. Ina menem şo halka diýip, ina men halkamyn ha. Siziň halkaňyz nerede?
Takın elinize şu halkany. Hemmemiz şonno bir güýçdüğümüzi görkezeriz. Täp diýseň, eli alajarlar köpelipdir diýerler iň bolmanda. Nesip bolsa, içýän ýanlar görüpler, ýani sen hökümetde daýyň ministrem bolup biler, ýöne Mulykov basylandyr ýatdan çykarma. On kesapar berkänjidi şol. Şonda da bassalar şol kellesini sıyırdylar özüm. O oturan bir daýyň üçin ýa ministr par garnaşyň üçin wara halkyň garşysyna görüşmäň o. Halkyň garşysyna görüşmäň. Neyse, aýtjaklarym şulardan ibarat. Sag bolun, saglykda görüşeliň. Görüşürüz. Giýjäňiz rahat bolsun.